Aragyň piri pomidor, demiriň piri teledor, Saçyňda aragyň bolar, kelläň içinem aragyň bolar. Köňüldedir hyýallar, göte goýar aýallar. Erkek garada arzan bor, heleý gara tarzan bor. Naharyň ogry manty, maşynyň ogry alty. Heleýiň bolsun orta boý, maşynyň bolsun barta boý. Aýalyň jotda bolmasyn, jaýyň jetde bolmasyn, üzümiň jagy, öýdäkiň jagy diýer-ä, toý bolsun. Täzeden obaň içinde pomidor bar, pomidor. Bir ýaşuly aýdýar, iýjegiňe kämil ekeniň-dä eje eken obany. Gok edip berenler-de. Öňräk daş gelýär, daş gelýär walla. Biri aýdýar, ýukarak geldi, işige bir ýazsak eje. Ýuka berme gyzyň. Ýaram ok diýipdir, ýaramadyň ýumurtga iç ýaşuly, ýumurtgaň bir gapdan ýumurtga içip görmedik görmedik, görmemişe-de bagşylar. Ýumurtgaň bir gapdan neşi Gelenok diýýär-de, beýlesinden içmän, beýlesinden deşýär, gelenok. Şeýdýär, bir lyklyk bar-da, için görýär, horaz dik duran sary ber barýar eje. Horaz basdyr Şu wagtlar diňleýärin, ýarmarkada ýok eken düýn aýlanyp gördüm welin gara. Köne awtobuslar-da ýer agtygyny şähere aýlanyp gaýdaly diýip. Agtygyny öňünde oturdaýypdyr-da, ýer bolman, köne awtobuslar. Her gezek ýarym ýalaňaç aýallar münýär diýýär-de. Bulaý diýýär, ata men galyp barýan-da ýa diýipdir. Ejeň şular ýere düşmese kelläň batalaga degýär. Owadanlar ýaşuly goýup barýanlar. Awtobusda ýaş oglan ýapyşyp duran-da, ýaş oglan peýan yrgyllap, bir gelin çagasyny emdirip duran peýan sorýar. Gene çaga näçe aýlyk? Iki aýlyk. Sibeşe çykanda dowşadan bolýan diýipdirler. Ol wagtda künteden gelýän bar ekende, şu wagt çykanam bar ýeçek. Gurman gelýän bar ekende. Ýaş oglan öýlenip duran Hudaýer bir manadam aýyrmandyr-da. Ýaş oglan öýlenýär, Hudaýer bir manadam aýyr tykyrdatmadan şuny getirip ondan-a iýlen oýnarlar. Boş şonuň muny oýna. Ýaş oglan öýlenip duran Hudaýer bir manadam aýyrmandyr-da, Hudaýeri. Ýary gije kakasy ýaşlaryň jaýyny diňleýär diýýär-de, gelin aýdýar, aýyrsana, aýyrsana diýip. Daşyndan kakasy gygyrýar, aýyrma ejeň, özleri bir manadam aýyrmady. Kakaly ogul Hindistana gidýär, Türkmenistana gelýänçä goýun aýdyp gelýän-de, maňa-da bir goýun, ämin. Bir maşyn gum dökülenem bolsa ämin diýip gelýän-de, Türkmenistana gelibem, Ak işan jana-da bir goýun diýipdir. Kaka 49 goýun boldy, beribilýäňmi sen diýipdir-de, Ak işana berjek galany sikim alsyn diýýär. Beýlekiden tanana o gelin. Türkmen oglan Moskwa gidýär, Alla paçaga bagşa öýlenjek, pul kän gyryp bolmaly diýip. Alla gorýar, näçe aýlyk alýaň diýipdir-de. Türkmene 1000 dollar, 1000 dollara tuwalýa kagyzma diýip, ony bar göterilip kowup goýberipdir-de. Bir hepdeden Alla gorýar, näme o gidişiňiz şol heýkelediň öýdýän diýip. Oglan aýdan bile ejem bilen maslahat edip gördüm, olar ýa syçak gelin bize gerek däl diýip. Tuwalýadyna bir horlan kagyz gidýär. Aýdýar-a, oba bolup Mämmet jan nira, bir muçuk diňläliň amca. Geç şofýor aga, bärik geç. Gel o adamyň ýanynda otursana, gel. Gel aýalyň ýanynda otursun toprak. Hawa, bir wagzalda duran ýa närazy ötüňde. Mämmet jan oba bolup mirap etdiler, ony halka suw bermänsoň gatla diräp etdiler diýer-ä. Bir aýdýar, jaň edipsiň daň bilen, sikişiň bar meň bilen diýer-ä. Öýdäki menä küntä barýan diýipdir-de, uly ile bärik gelýär kaka, sen nirä barýaň diýýär. Şu Akşanyň hormaty beýikdir. Şu otur diýse oturýan, tur diýse turýandyryn men. Ýat diýseň ýataýmaň ine, şulam erbet. Ýok, senem Aňam senem öwüp baranoklar dogry diýýär. Sen-de bizde ýaşaýaň. Howsandan biri potura dalypdyr, suw ýok diýýär-de. Ýagmyr ýagdyr soltanym, suwsap ýatyr howsanyň diýip. Bir hepdederem jala gelip, pagta-da ýok, gyşa-da ýok, kepbe-de ýok. Poturatda tümmege çykyp, ýagmyr ýagdyr soltanym, Ejesini dikdiň howzanyň diýýär. Hiç zat ýok diýýär eje. Jany welin bar zadam ýok. Aýal maşgala dutara barypdyr, dutar şeýdip oňurýar eken, geleje bäriňde zat ýok. Aý meniň gyran degen diýip. Baryp gylabrasyna da zarp edýär. O dutaryňyz ama çat dullar. Gelip gideý bärik, bizar boldum diýip. O näme üçin şeýdýäň? Dugtor aýdan bolýa, gözüm görenok diýipdir-de. Galabraç aýda gözüm görenok diýip, meňkini aýlaýaň aga Çocuklar elläp gidip oturan. Kakasy, düýn galan gelnimiz çilim çekip dur. Goýar how, demesene de. Ertesi barda ýokary işläp duranda, kakasy oňa serede, düýnküdenem erbede. Aý, çilimini goýjak bolýandyr. Ýaşuly türkmen gelin alda gidip duranda, ýaşulylaryňa Dubaýdan negr gyzy getirip berjek, originallar. Ýokary işleýäniň birini getirip beräýdirler-de. Şapyrda durap dur ýaşuly aýdýar, naharlamadyňyzmy muny? Hiç alyp bermeli geliňiz. Amerikanda Robert çykart diýýär, bir gijede 60 owur tutdy diýýär. Orsýede getiripdir, 40 owur tutdy diýýär. Mara getirip duran Gökçe bilen Roberti ogurlap gidäýipdirler. Gurbakga aýdýar-a, wyrryk-wyrryk edýär-a, o ýurt, bu ýurt Mara bir gowy ýurt diýen bolýar. Ýaşuly bal iýip oturyn-da, bal kimiňki, aryňky diýipdir-de, Onda ejeň aram maryňkydyr diýen bolýar. Ardan çykýar diýýär-ä. Şäher jaýlaryň içinde karçka bar, sogan bar. Süýt ba, balyk ba. Dördünji etažda bir peýan ýatanam ba, ejeniň. Bir toýdan gelip ýadaw geldi ejeň. Edil aşagynda gygyryp duran ýaly. Birine 20 million Opel lakýarlar, dost. Munyň-a ýag iýer eken diýipdir-de. Bärde gaýda men-ä 20 millionyňa gowurdak iýendir. Eý, ýag iýýär diýip. Hemme zadyň hossary bar-da. Dogry dälmi? Hemme zadyň hossary bar, hemme zadyň ýeke gelen zat ýok. Umuman aşyklardan öwrenmedim söýmegi, diňe sögünip ýörendir öýtmäň, şu zatlaram bardyr. Aşyklardan öwrenmedim söýmegi, ony kükräp gelen ýazym öwretdi. Ak çaganyň yşagynda köýmegi başda göwün beren gyzym öwretdi. Asmandan inmedi içjek-iýjegim, serpaý berilmedi geýýän penjegim. Ýol diňe ýöräň çiň heňjegin bu çöllerde goýan yzym öwretdi. Ýyllar göýä ýyndam atyň toýnagy, deprenmeseň bardyr çaňda goýmagy, geçen asyrlaryň ahyn duýmagy, düldüli igleden Sazym öwretdi, haýyp panjaň ýeledigini ýykdygym, Bili-bilmän, kän silpäp bir ýykdygym, Döwüm nandan äpet zadyň ýokdugyn, Halal desterhanym duzum öwretdi, Dakyp adamlyň belent çynyny, Dünýä bize ynanaýypdyr janyny, Ýalmasaň-da, çoýup-da bolmaýandygyny, Ojakdaky elwan Közüm öwretdi diýýär. Berekediňizem kän bolsun. Goşgam gowy diýýär. Sebäbi biraz ulurak adam bar oturda menden ulurak. Men bulardan gijräk geldim-de mara. Hawa. Dost diýipdir, 6 aý türmede oturdyň, ol yzyňdan gelen bolmaz diýipdir-de. Bar şu taýda ejeň dikeýin diýýär. Asyl ýatyr eken-dä. Iň soňunda oglum işi guplap gaýdandyň-a diýen muny. Oşol görem asyl ýatyr eken-dä. Biri 70 sany goýun ogurlap 6 aý türmede oturyp geläýipdir-de. Gelen günem bir goýun ogurlaýypdyr-da. Agalar aýdýar, aljak diýjek, on goýun ogurlapdy tula. Bul aýdan goýun menem aýdylany bermeli aga diýip. Onam ogurlap berjek bolýar diýýär. A men bara şu diňe şular ýygnaýança garaşybam bilýän adam etmeseler özlerinden görsün. Hawa, her ýyl bir tarek aýyrdan. Ha, kynlama şulara mäkdeňler ey. Ha, şuna aýyrsaňlar gerek zat. Şular ýygnaşdyrdylar amdan. Bolýa bolýa. Aý öňküler näzer aýtdyň mä aýdyber. Bolýa bir bolýa bilen hormatly beýikler şular. Şular bir hormatlap gelipdirler. Bollanda bir muçuk diňläliň şu baklaşkany adam goýaýyň takyr tukur bolmasyn onda. Iki sanyňy bet çegedin-dä durmuşda. Biri-ä biriniň boýundan iýilýä. Beýleki günem gelnanjy Günjora jan aglan bolar-a diýipdir-dä, muňa gelen bol. Bärde gaýdýar ertir baran ýerim aglar-da ejeňi geýinýär. Erkek gelip gitmeliler götüňize sokma ejeňizi geýin diýip. Men ýok bolsam daşyma 25 ýaşat diýip ýazýada kaka sokma 80 ýaşadyň. Şo 25 üçin gowy gün gördüm galany algy berdi nirä ýörýänim bilemok diýip. Ýok ol 25 ýaşatdyk ýaşulyny diýip. Eý dosty kakaň 80 ýaşat dämaý şo 25 üçin gowy gün görüpdir galany algy bergi. Dosty bolup çagalaryna aýdýar, men ýok bolsam boldy-da öldi diýip ýazar. Hiç zat görmedik diýýär. Öz çagalaryna şu 6 million gerek diýýär. Dökýän biri, etýän biri. Sen mança gidýärler-ä. Edýän biri, edilýän biri ýanyndakylara näme gerek diýýär gyz. Ertirem maşyn eret diýen bolýar. Aýdýar-a, ors arak içse ölsün ýatlaýar, türkmen arak içse guşuny ýatlaýar diýýär-ä. Tüweleme göz degmesin, gözem degseň ýaşarýandyr, ýöne göwne degilmese, derrew 80 ýaşalýandyr. Akylly saýýanyň kezzap çykyp dur, dogruçyl saýýanyň bezzap çykyp dur. Iň ynamdar kakaňdyr welin, olam ýatanda onuň ejeňi dikip ýatyr diýýär-ä. Soňundan ýaňda kaka kaka diýýär. Aý tebärekden başga zat daýy. Haýsy araçdan bara? Juni zabri jalbary dary diýer. Ha o ha o. Ha? Men ertir öýüňe çagyr aýdyp bereýin. Enne şu wagt tebetirin orýan. Bolýar bir munça. Aýal maşgala ýoldan gelýär, üç oglan dogrulajak bolup dur-da, beýtmäň maňa diýipdir. Edesiňiz gelýärmi hawa? Agşam dokuza baryň, on ikä çenli üçüňe deýdirmeň. Ýöne beýtmäň, utanýan men. Gelýär, onuň daýaw äri bar eken-dä. Ärim meni etjek boldur, aglap. Haçan näçä gelýär? Dokuza gelýär. Işik açýan ýeriňde mokurjaga, trýapkajyga. Olar-a geldi, bir kombinaşkalajyk diýipdir. Reklamany güýçlendirmeli-dä. Haçan bir geliň bir-birden diýip. Girdi, onuň agzyna eýni burdar berip, Agzyna trýapka-da guýup, götüne-de gatyk guýup, bir sagat işletdi ýa-da ýeçeri, eýniň ogully. On boldugam bar beýlekä geldi. Bir çykdy diýen bolýar-da, syýelkasyny aldym öýdýän men ony ejege bildirip diýmeli däl-de. Üçünji bagyrýar diýýär-de, bärdäkiler aýdýar, gaty gutardy öýdýän eje. Waý allyna! 41 45-de uruş boldy. Ýaşuly urşa gitmeli sen diýip. Bul aýdýar, inim, tüpeňiň tüti bilen elime seret. Ýaşuly şonda-da gitmeli sen diýip duran. Bul aýdan bolýar, eje, sen goklaşyp gaýtsa bolanam bolar. Sen ýan närsel öýdýäň meni. Dos, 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 sogalla bulama gulap goýber diýipdir-de. Haýyş etdirseň toýuňy awlap bereýin. Her kimiň o öz zady bar da ýene. Kusty bar. Obaň başlygy bar eken, başlyk işiň hem prokuratura geçipdir diýýär. Başlyk aýdýar, oň barmykam aý şu gün diýen bolýar diýýär. Ony ertir egildirýärler, işe çagyrýarlar. Şofýor irden altyda gidip agşam on bire gelýär eken-de, hojalygy eklejek bolup. Kakasy bir ýatym türmedele, ana meni özüm süpürem sirem mene ýatjak ejeň seni. Üstüne meni bir işläp uratda ýaşuly irkiläýipdir-de ýadaw-da. Aýal düşjek diýipdir-de. Ýaşuly aýdýar, nirde mindiň ejeňi geýni. Şona gara kire edip ejeňi geýni. Amannazar garyba bir aýdan bir ýerinden alyp kowup duran-da. Gülkünç adama ýöňkelýär anykda, saňa maňa. Günortan ýatyka täzeden aýal bankalary şakyryp çukuryp, öýdäki näme etjek bolýaň diýipdir-de, kakasy gyşa samat ýapjak bolýaň. Amannazar aýdýar, sen ejeňiz gen gyşa-da galjak bolýaň majyň diýip. Tagtabazara çenli Amannazar halypa ýoldan gelýär, suwrak syçaýypdyr-da içi geçip. Oňa çenli iki sany bok togalaýan doňuzak war war. Amannazar aýdýar, şu gezek ejeň gen gowurtma äkidäýmesek, towlap äkidilmeli majyň diýip. Ýörde bok togalaýandyr. Uçanda bärini şunuň otaýyny. Ataköpek halypa taksa münipdir-de, inim Taňry ýalkasyn diýip. O halypalardan pul alnanokda. Ýaşuly Taňry ýalkasyna zat ýok. Pulum ber-ow. Inim şu wagt götümi alaýmasaň-a zat ýok diýipdir-de Ataköpek. Ýaşuly götleşipdir malyny onda sikim aldan-a ejeň. Nätdi gamalanda o ejeň. Är-aýal ýarmakaça garpyz aldy, çagalar çark ine ýüregi. Dilimläp iýiň, dilimläp. Ejeň aga ýekeje garpyjyk goýaýyň-a. Ýatýan ýerinde bir garpyjyk goýaýypdyr-da, agşam sypalaýyp duran aýalynyň ýanbaşyna düşäýipdir-de, Haý, ejeň, şundanam bir dilim alypdyrlar diýen bolýar. Garpyz aňyrsynda uraý gowy garpyz ýalylar diýip Sakow garpyz satýar eken, sakow. Sakow garpyz satýar eken, aňyrdaky sakowyň iki eli bar. Bärdäki barýan sakowyň bir eli ýok. Bir eli ýok aýdýar. Garpyz näsene diýipdir-de. Aňyrda gaýda gapanyň özüň geçeň. Bir elde garpyz gap bolar. Kendin aldın gap bolýar. Han näde gulluga barypdyr-da. Amca bir munça çagalar biziň geljek produktlarymyz howamy. Han näde gulluga barypdyr-da. Ors, özbek, gazak dördünjem han näde ors düşeginden garanan çykaryp, damoý näde diýipdir. Aňyrdakam üstüne mesge çalyp, korol oýun, aňyrdakam üstüne zarýa çalyp, han näde tuz oýna diýip duran, han näde aýdýar, bazara zadym ýok, galaýmasam bolanok diýen bolýar. Aýja kofe Şäher jaýlaryň içinde ýorgan salynýan bar, ýorgan salynýan. Bir ýaşulyň aýaly o gene inim ýorgana salynýan ýok eje. Herkim öz aradan diýýär-de, ýorgana burçuga gaýmalylaý. Dokuzynjy etaždan jaý aklap duran typyp gaýtdy diýýär-de. Ýetde bir saklat diýýär, dost yzyňa ýapmasaň ölümden alyp galýan diýip. Ejem o ejeň bar onda maňa gerek gel. Sapdyrdy ol bäşde bir saklat diýýär, dost şu durşuna ýokary. Edemok men. Ýakynlap barýan-da üçde peýan saklaýypdyr. Näme edýäň dost? Yzyma berýän ýokary düşýän. Sen ýa pituklary arak içemok ejem. Olar gypdyryp goýberäýipdir ejem. Başda goýduň alaýda ejem. Biriniň öýüne dynç almanam ana adamym men Ispaniýanyň ýokaryna çykdym. Bir Ispaniýa seredip duran-da, girýän ol köwüş duran-da. Kakazeý. Köwüş kimiňki? Gygyryp durma. Harç goýa goýdy. Ýokarkyň özüň görer. Howan ýok. Ýokarkyň özüň görer. Milliona ýetip barýan da, ýokarda gaýdýar bu hojalyga men eklemeli maýdan ony. Ýaşula özüne diýip durupdyr-da. Bolýar şo taý täze geldi, üpleneniň gowçukda. Bolýa bolýa bo ýok ony soramok şu wagt senden soramok bolýa toýlar toýlaşsyn bolýa sag bol görjegiň aryň bala süýji bol sen ýaşa biz ýörejek sag bol Gün dogar aý dogar öz wagty bilen öz wagty gelende süýjär almalar başagaý durmuşda darykma kalbym gyssanma hemme zat ýerbe-ýer bolar bir ömürde müň alada gaýgy bar adamlaryň garasy bar agy bar Şükür ýöne ähli zadyň çägi bar, gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar, bugdaýa suw tutsaň, çaýyrda ganýar, laçyn öýkünen bolup, garga-da gaýýar, çybyklar çüýreýär, töňňeler galýar, gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar, eşegiň yzyna tirkelen düýe, namysdan ölenmiş, öz etini ýe, gurpak tozap gider, butnamaz gaýa, gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar, Mydam bolup durmaz, dokuzyň doly, Başyň belent tut, pesde tut päli, Küştüň nallarynyň dikilişi ýaly, Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar diýýär. Goý şeýle bolsun, gowy bolsun. Dost diýipdir, sikime tok çekip bolýarmy diýipdir-de. A o ýöne birinji götüňi stolba dikmeli ejeň. Aňyrdan uly maşyn gelýän-de, bir munçuk amca, uly maşyn gelýän-de, Gaý saklapdyr, hany apteçkaň diýdi, biziňki nas berde ýagan diýen bolýar. Ýaşuly diýipdir, aýagyň pors diýipdir-de, inim aňyrsy götden gaýdýar-da diýen bolýar. Çaý bar, çaý bar. Çaý iç, nan iýmeseň. Boldy, aý, çykdaýjy etmäli ojalyga. Näçe walla tagalla gyzlaňkyny bärsinden goýupdyr diýýär-de. Biziňkinem bärden goýsaň bolmaýarmy diýipdir-de. Ellä çenli alarsyň indugyň ýaly süflär ölerdiň ejeň. Soň ýatýar-da kime gerek ejeňden sportlap goýaýmasaň diýýär. Şäher jaýlaryna bir komnat ejesine etjek bar oglum duz getir, bar oglum duz getir. Dördünji gezegem duz getir diýip ejesini ýaplap ýatanda, bar oglum duz getir diýýär, kaka duz däden aý zaýban boldy. Duz getir, duz getir diýýär. Boldy, şular düşünse bolýar şular. Şular ýaly ýap bar ekende bir mut diňläliň aňyrsynda ýaşuly balyk tutup oturan aýally adam ýok, münsem işlänok çeňňegini ataý. Bärde-de ýaş oglan ýaşuly ýarym sagadyň içinde ýarty alda balyk tutdy diýýär-de. Ýaş oglan öwrülip, Ýaşuly, pirçoňa näme dakýaň, ikimizem bir ýapdan tutýas näme? Ýaşuly aýdýar, Inim, öýden çykamda munyňy seretýän diýipdir. Saga ýykylyp dursa buzag dakýan, çepe ýykylyp dursa şirbäge. Oglan soraýar, Ýaşuly, dik dursa näme dakmaly diýipdir-de. Dik dursa balykda götüň berjek mejeň. A soňuna baraýyn-aý, ýaş oglan gaçyp, ýaşulyň gaçanok-da. Jigimjan näme dakýaň-aý? Ýaşuly bitsilini bir dermanla şol altdan tutýaň diýipdir-de. Apteka baryp jigim bitsilini bersene diýipdir-de. Tutduňmy ýaşuly diýipdir-de. Indi tutjak bolýan diýen bolýar ýa. Apteka ýaşuly barypdyr, inim murtly gandon barmy diýipdir-de. Gopga gidende üç ýyl boldy ejegi geýýär. Aptegiň başlygy eken-de ejegi murtly gandon. Är-aýal lotereýa alýar 20 millionlyk. Bir murtçuk diňläliň. Bir murtçuk diňläliň. Är-aýal lotereýa alýar 20 million. Utmandyr-da, pri. Adamlaryň kellesini tutup oturan aý, toguruz keň söýdülaý nätdi diýip. Aýaly gelipdir, kakasy alan lotereýimi näme utdy? Sik utdy, ýejeňki, sik utdy. Aýaly aýdýar, kakasy özüňki ýaly gowy ýylyna tabşyr, puluny alaýmaly. Ejesi öýmedi men är-aýal eken. Ýaşuly guşa baranda, bardym-eý diýipdir-de, gyrajygynda duranda köndir diýen ýaly. Aýal maşgala ýok diýipdir-de, Ýaşuly aýdýar, bärde-de ýok geýdi bolýar. Türkmen telewizor açýar, Hindistanda gaty äpet pil duran-da. Hindistanyň prezidenti, şoşa baklaşkan goýuň jiň bir muçuk. Hindistan prezidenti jar çekdirýär, şu pili kim şa oturtsa 1 million dollar iňlisçe, türkmençe, orsça. Amerikanlar da şeýle. A men çykyp goýmadym abi, diňle çyra ýanyp dur-a. Bir öçür amjan. Bolýa, bolýa, bolýa. Aý bärik bu bir çyra tutýan şondan gözüme. Bolýa, bolýa. Gerek däl-laý kamera zat ert. Diňle, ony şeýtdirip amerikanlar beýle pile banan taşlaýar, alym oturanok-da. Pulum gaty uly pul-la, 1 milliondan şu pili oturtsaň alyp gaýdybermeli. Nepes diýip türkmen bäden raşokadan böküp Piliň taşlaňa depäýipdir diýip, ejeňki şo pilmi o pidarazlar onuň. Bäri pili oturtdy ýa-da. Ejeň ýerinde durup nepese suw sepýär diýýär-de, ýaňky pil şeýtdirip, amerikanlar nepes bilen surata da düşüp, Hindistana nepese ogul bermeli ekeniň ejeňki bärine bankrot oturtdyň da. Nepes hormatyňa sag bol, degişýän indi sag aman bar, mara diýip. Bir diplomat dollar berdiň o pil Münýän maşynda sen seredip duran-da ejeň aýry maşyna münýän-ä ejeň. Alty aýdan soň zapçeýne geldi diýýär-ä. Indi şo pili kim gürledi bilse, 2 million dollar. Be haýwanam-a gepläne baryp göreýin tanamazmyka diýip. Bärden samolýot uçup şo maşynly barýar ol. Pil duran-da, Nepes, salowmaleýkim a, näçe gowy. Muňa bir depäý-le ejeňe, ýol kireýiň barmy diýip dur. Kakam da mum ýagdaý barmy diýip dur, piliň özi. Aýdýar-a, şükür elimden gelmeýän zat ýok. Ile dile berilýän zat ýok. Öňden görýäne wellidiler, hiç zat bilmeýäne üllidiler, käbir köp bilmişlere olam ejeňizken biriniň döllidiler diýýär-ä. Biriniň on ýedi sany ogly bolupdyr-da, kakalarym bir sagatdan göterýär-ä diýýär ýokarda. Kakam jan, hormatyňa sag bolun. Goňşynyň kakasy akmadan göräýipdir-de, görýäňmi olaň kakalaryny başyna täç edýärler, sizden ola derek ýok diýipdir-de, goňşynyň ogly düşüräýseň indi diýip, aňyrdakylar aýdýar, düşürseň ogul ýasaýan, a nö geljeň, a şöndükden boldy. Gerekse sogap iş edýän ýaly-la. Dere düşürseň on sekizinji gelýär, a şöndük diýýär. Aý irkilen şu pata nahar zat diýip ýasaýarlar-da. Wagtda ana koma zatlaryň öňeki. Ýaşuly on bäş sany oglum bar, ekläbilemok diýip. Gelnejem isparal goýsak nädýär? Üsgürseň gaçyp dur-ow diýip. Onda ýaşuly Onda ýaşuly bir ýumurtgaňy aýyraly diýipdir. Dugtor-da, çyt aýyrýar. Tikik täze ýyl gel, nätdi? On altynjam gelle geçirdi. Onda ýaşy goýmurtgaňam aýraly diýipdir. Şo täze ýyl geldi nätdi? On ýedinjem geldi. Dugtor aýdýar, onda ýaşy goňşularyň ýumurtgasyny aýyrmasaň bolanok ejeň. Ýoldan geçen böküp duran eken. Bar. Ýaşuly guşa barypdyr, oşa guş puluňy alyp, puluňy ogurlaýandyr, şo häzir boldy. A hemme zady ýalaňaçda indi telpeginiň içinde 50 manat, 100 manat ýaplap ýatan-da. Aýal soraýar, telpegiň näme diýse, düýn öňňün aýal ogluny ogly pata aldy diýen bolýar. Indi pata ne bir jom indi. Ýaşulular pata baranda soraşaýyň, soraň, soraň diýse, Obaňyzda gowja zatlar ýokmy aýdyň muny. Her kim öz aladasy, sen oňaraý, sen oňaraý diýip duranlar-da, bir ýaşuly aýdýar, oňarylsam-a gerek biziň çilimdir öýdýärler diýýär. Sen oňaraý, sen oňaraý diýip. Seni kowup gyz aljak ejeň, seni kowup gyz aljak. Aýaly aýdýar, kaka ýylananda bir aldyňmy diýýär. Alandyň diýýär ejeň. Ýok, gelniňi gowy görýäňmi ejeňi diýipdir-de, gelnimi gowy görýän. Äý, ejeň seni emdirdi-ä diýipdir-de, öýdäki häzirem emdirýär ejeň. Ýaşulular ýatymdyrym eje, ata, ata! Hak ogluň teýçilik çagy. Ýol güräp geçýäň bir maşyn geçdi bir manat işik açma. Ata bir maşyn geçip gitdi. Bir manat oglum. Ata ýene geçdi 2 manat. Ola ony etmäge dynarly diýip duranda iň soňunda agtyk aýdýar. Ata şu gezek sokjak bolup sokuldyň öýdýär. Näme diýýär? Gel nanjy geçip barýar diýýär. Bir motor maşyn geçip barýar. 160 manat bolýar. Bap edip geçip barýar. Amannazar Alypa uly ýoldan gelýär. Malisa otur akylym bir. Amannazar uly ýoldan gelýär. Üç sany oglan gepinde tutjak bolýar-da. Aman kaka, sikim ýatyranok diýipdir-de. Amannazar aýdýar, türzüňi dert öýerdiň ejeň. Allah nur aýsyn diýýär. Bar jigimjan bar, daşarda oýnaň bar. Aý maleş, senem agşam ýeriňe diýjege meň diýýäň sen. Mä, tursun ters diýersiň. Hawa, ozam muň yzyny alýar da ýaşuly. Eý, bananyň yzyny alanyň men. Aşgabadyň awtonoky iki sany awtobusa garaşyp duran da, näçe bir awtobusa garaşýaň? Bäşlige, sen näçe garaşýaň? Sekizlige, aňyrdan 58-lik awtobus gelýän-de, ikimiziňkem bile gelýär diýen bolýar. 58-lik gelýär-de, tokaýda iki sany onsa çykyp oturan-da, dost ýolbars gelýär diýip duran, anha, işiň şu wagt gylyç bolsa diýen bolupdyr-da, ýanyna. Ýanyna, men gylyç diýipdir-de. Ba gylyç dä, ho, agam gylyç diýen bolýar. Gylyç haçan geljek, eý, Olar eýýämje kiňem aýyrýar. Onam aýtjak jigimjan ýöne bara şu täze programmadan aýdaýjak bolýana düýn çagyp. Ha, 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 köke gerek dälde. Sen käwagt çaýdan bardyk. Köke iýip çykdy, jetmeliler hojalygam. Onam. Bolýa onam aýt ýöne şu wagt näme kellim diýsene şu. Akyş meň jan ýaly dostum. Onuň bir hormat edip zat edip onuň Düýn ýaşulyny diňledik goý ýöne gyzyňyz gelip öňküňi gaýtalap durmaz ýaly öňküni aýdasym bilenok. Gitmäkäm ýarym sagatlap galan soň aýdyp bereýin. Bolýamy? Bolýa bolýa. Onam diňe şu täze programmany diňläli şu iş. Şu zatlar siz üçin ýat tutýan menä bilýän o üçde durup jaň etseňiz. Iki sany meňkeş seýilgähe baryp dur welin Lenin şeýtdirip duran-da. Eý bu näme diýip dur ol. Ejeň hemme zat şu gapdaldan gelýär diýen bolýar. Mine näme gelýär diýen. Öňräk tozan boldy. Bir aýda beýik tozap dursa bir gün tozanam gutarar diýen bolýar. Tozan gutarar mı? Daş ogluň kirşeni gelýär eje. Şoň üçin diňläliň, gaýrat ediň. Sebäbi bu bagşylar ýa toklaýla hojalyk dok giden bok da. Çoçu ölçäp we waý diýen o tok iýýär-de. Oýňa gola gaýrat tifal. Bar toguň alýandyr. Erte, erte elektrik gelene beýläňe uruljak muň. Ey çay getirme. Çay gelýär amca, bolýar. Men men özümem aýdyp bilýän, sen nirden getirmeli? Gaýdyp git git. Am gelýän çaýa bir mähirini aýtmaly, çaý diýmeliler. Çaý getir. Han şu bir gerek. Bolýar, boldy. Çay al. Bolýar, bolýar. Şu gün äkelseňiz boldy gitmäkä. Bu öýe barmasak bolýar. Abi bu aktorda. Boldy amca, boldy. Bir minut diňläliň. Ýekeje minut. Ey, biram jaň gele daşaýyk gidip gepleşäýeliň-le bir munçuk bölmäliň. Boldy, boldy. Ine maňa jaň gelmez. Sapşeýni ýok boldy diýip barýar da yzyna. Onda çykarylýar diýip ýazylygy-da. Pikerin jaň etseň öldi. Şony goýmaly-da. Banýada, ulgamda zatda goýsaň bolana bu. Çölde iki sany çopançalyk dost pikir adama ýok diýipdir. Dawaý düýäni işläli diýipdir. Boýuma ýetenok, bar iki sany naw götür, türkmen-de. Bolýa amca, Akyşjan. Akyş, maňa hiç zadam gerek däl, şu diňlesene bolup çaý. Men bularam alyp git, şundan şeýle Çölde iki sany çopançalyk dost pikir adama dawaý düýäni işläli diýip. Boýumyz ýetenok, bar iki sany naw götür, türkmen-de. Peredelka edip zat edip. Düýäni aňyp ýalaňaçlap itekläp düýäňkä salyp gaýyp duranda gezek mesele şeýtdi. Hyngallyk bilenjik sallap duranda-da o düşýär bu münýär. Perme gelipdir 25 ýaşadyňyz ejeň iýilýän haýwan etmelidi diýipdir-de. Bular aýdan bolýar Perme aga şeýtandan doly bagyşla diýen bolýar-a. Şo wagt şeýtan geçip barýan sekim iýmeden-ä ejeň münýär bir menä birinji görşüm. Ha şeýtanam bilenok. Özem gülýäň ony iýip içmedik ýaly, nastreniýaň göterilýär. Dogrymy aýdaýyn, şu zatlar ýok. Nuryşka bagyra jaň et, eli telefon işleýän däldir, aýdap gör. Şonuň üçin bileliň gadyryny, kyn görmäňde gülüşeliň, degişeliň, şu toý Hemmämiziň başymyzda baýra çagalar ýetişip gelýär. Ine şular ýasandan ýandaga döken bolsaň ne giden iým bolýardy. Bar haçan öýlenip saňa seretjek. Aýdýara, biri raharyp diýip bilenok, do traktor diýä diýipdir-de. Warduş diýen bolýar diýýär aýşa. Raharyp getirenok-da. Wapçe sen hyýar diýä diýipdir, ýaşyl banan diýen bolýar diýýär. Wapçe sen oňa pomidor diýä diýdi, gyşdamat diýen bolýar diýýär. Wapçe 44 diýä dost diýipdir-de, 39 goşmak 5 diýen bolýar diýýär. Wapçe sygyr diýä diýipdir-de. Öläň enesi diýen bolýar diýýär. Köpür diýdi ýa paýapyl diýýär, dört jaý bir ewan, iki dam, iki dam emeýwan diýen bolýar. Täze motor çykdy, motor, motor. Minen türkmen razy diýen bolýar diýýär. Minen türkmen razy. Soň motor çykdy ahyr ta. Hemme türkmen almaly diýip bilen diýýär. Ýaşul dutara barypdyr, dutara ýok, ondan daşdan gerek bir. Näme gerek o eşek gatyklary gutarýar. Magtymgulyny eşdeňokmy? Adam ölse mazar edip taşlarlar. Onda ýaşaýan mör-möjekler seniň bilen gyşlarlar. Etiňi iýip soň başlarlar. Eşdeňokmy? Ýok, ol ýyp batyr hüýrgilleň ýanyna düşäýipdir-de. Aňyrda gaýda dutar taşça ugrap ejeňi dikeý. Sikalp galdym ejeň. Dutar aýdýar, nädip ugradaýyn diýipdir-de. Aňyrda gaýda öle aýan dirä guma indi gepde bajam ýok olýajaň götüne-de gura diýen. Däde kimiň aýtjagyny bilmedim. Aý öle aýan da kimiň aýtjagyny bilip dur-da. Biri maňa diýene gelip kolbosaň näme diýipdir-de. Olar ýa ýok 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 ejeň ince. Bir bir gün bulja çalyp berýär-de. Ji ji ji. Olam şo seredip gidip oturanda iki sagatdan nätdi dost diýipdir-de. Iki sagatdan sesi bilmediň ejeň. Olam da düşünýändir öýdüp ejeň. Öýesi ýekeje mut skorakkaň jana garaja et üstüne ýumurtga çakylanda. Öýesi bysmylla diýip alýar oň goňşusy gelýär-de, goňşy düýnki naryňa ýaman gowy eken-eý, yşak etli üsti ýumurtga çakylan diýipdir-de. Dördünji öýesi çakman oturanda, goňşy düýnki naryň ýokmy yşak etli üsti ýumurtgaly diýipdir-de. Öýesi aýdýar, indi şagy ýumurtgaly üstli etli abaý ejem diýip. Ol iri bolýar ejem. Men öýümden nan iýmän aýlanyp. Molla kireý edýän ors kim oýananok. Irräk tur, irräk. Üçde tur. Üçden ýedä çenli aýdak geler ýolda odanja gelin duranda. Ýatym durma diýip bar puluny muňa berýär. Jahan ýaýdylla molla sorýar. Nätdi o inim ir turduň bir kim oýandymy diýipdir-de. Hak molla geçen menden ir turanam bar eken diýen. Ýa, keçeden aýlanaý-da. Ata köpek diýilýän halypalary Tagta bazaryna çagyrýar. Ýaşuly, mardanma, ýaryşýarlar-da. Irde ulag, Karkara bagşy, Heleý bagşy, Gulam bagşy zat diýip. O ýaryşýardylar köne kinolarda. Tagta bazara barýar, Ata köpek näme, Murgap derýany bilýäňizmi, munda gyz-gelinlerimiz siýýär, pytçýar. Kir ýuwýar, siz hapa suw içýäňiz diýipdir-de. Ata köpek aýdar, Gaçda suwa girsem sikim durýar diýýän-de eje. Ylaýmyrat oýnaýar-da. Oňatja zatlarla diýilýär-ä. Bir ýaş oglan eşege münjek bilen aňyrsam makbul bolar eken-dä. Bükge ony bärsine düşüp duran-da. Bir aýdýar, ata-babalarymyz aýtdyr-a, dört çaryýarlar, ýedi weliler, 12 ymamlar, 40 çiltenler, 360 gaýybeler, 124 pygamberiň ruhuna gowşup, ylgap böküp duran makbura düşäýipdir-de. Aňyrda gaýda birini çagyraýmaly eken imlaý Aýal Awaza gidýär, ärine öýden gymyldasaň gaty görme düşündiňmi? Awaza baryp kagyz nirde? Öýde, näme bar ýanyňda? Pilisos işlet. Öýde ekeniň diýip ynanýandy. Üç sagatdan ogluna jaň edýär. Oglum nirde? Öýde. Kakaň barmy? Kakam-a pilisos alyp gidenine üç sagat boldy diýýär. Eje, nirde diýip işledäý men. Arada gelmeli boý boljak. Biriniň aýaly ýok bolup dursun, men öldüremok, men ýatyp bilemok, beýtme diýip. Aýalym bir gowy ýatsyn diýip, baş ujuny erik nahal ek gaýdýar. Seredýär ol meňem gelmeli ýerim. Ýedi ýyldan soň barýar ol aýalynyň gaty aýalap duran, özüňki bolsa gurap duran-da. Şol öwülýäň müjewüriniň ýanyna bardym, Molla aga, nähili boldy-aý? Aýalym ýok ol erik nahal ekdim, biz haýalap dur. Özümiňki bolsa gurap dur diýýär, molla aýdýar, üstünde bolmaly-la, ogluňky entäp duran. Mollalaryň diňe ýere tutmaly-la. Aýdýar-a, toba edip atdyk kellä börügi, Börüň nyşanyndadyr belaň körügidir diýýär-ä. Ýaly. Gülüşmek, degişmek. Awtobus gidip barýar, krutoý powrot, awariýa bolup, jalk gelip ýerinde düşäýipdir-de. Adamlar garyn batynmadan-da, iň nyşanynda gaýdýar. Dostlaram işdi, üstüme diýip aýyrýar diýýär. Arasynda bilmen ýanaram, ýanaram diýip, ilk üstüne Babgulýaň goltugyna düşäýipdir-de, Razy men bu dünýäden men Iki zam bok belliň arasyna düşäýipdir-de. Bolýar bir munçuk, ýekeje munçuk. Menä işe barýan dost diýipdir, gelnejeme serediň diýip. Aý giden şeýh dosundan azaplap gyzyňky gezek başyna ýaplap duranlar-da baryp aýalyny girýär ony ýalaňaç ýatan guşana diýip gümp edäýip duran aýaly aýdan bolýar sen beýdip dursaň bar dostlaňdan-a dynarsyň diýen bolýar diýen. Aý ol durmuşdan alynýan zatlar-da ýaşuly. Hiç kimiň ady ýok getirilenok. Onuň tutaryk ýok-da. Aga, onuň ady. Hawa, öň hiç kimiň üstünden men gülemok, şo adamçylygyny saklaýan-da, şo bir durkumy. Ýok, adamçylygyny saklama. Hawa, adyňdan öňürti, sungatyňdan öňürti adamçylygyň bolmaly-da. Mal bolsaň peýdasy näme? Onuň ady dogry. Hawa, hiç kim oňaranok şuny. Sygryň ýanynda on munt molap dur, moý diýip dur, bir muntdan ýörejek diýerdiň. Obaň içinde iki sany oglan gaz çekip ýörenler eken-dä. Eşek aňňyranyny bilýäňmi nädip aňňyranyny? Kakaş edip aňňyrýar-da. Ejeň gygyrtmasaňam eşegiň naýbal bolduk diýip, urganyny aldyryp götüni awtobusa dikkat yz saklanok-da. Eşek kakaşaý dur diýýär. Yz saklanok diýýär-de indi. Aman Nazar Alyýewa şäheriň kafesiniň boýy Murgap diýlen gyrasyna suwa düşüp ýörende, Iki sany milisiýa geldi, näme o ýaşuly suwa düşýän, biz suwa düşemde ak geldik diýen bolýaň. Şo wagt gep tapyşyny görýäňmi? Şäheriň kafesiniň burçunda siýip duranda, iki sany milisiýa gelipdir, näme o ýaşuly siýýäň diýip. Biz-ä sizi görüp siýip duranam bolupdyr diýen bolýaň. Ýok, gep tapsa olar bar-a beýik halypalar-da. Umuman olar agzynda ta indi biz Mara gelmäkä olar biziň daşymyz ugramaka olar şo taýda. Ýok, hakyky sindirýär olar. Hakyky. Hawa. Her altynjy gün gyýylyp gelmek ýygnýar. Her altynjy. Ýa şo gapdala gidenim gowy. Her altynjy gün. Agam ýagyş ýagýar ony bir ýuwunsak bolmazmy bir ýaşuly. Arçabile-de ýuwunyp göreli banýa giribem ýazyk gyz. Ýok-la, ýok, tagam hilleň geldi-gä Mara şu wagt. Hudaý saklasyn, o, ýagyna başlady. Aç öleýin, dok öleýin, şu gepde ölüp bereýin diýer-ä Nuryşka pahyr. Hudaý saklasyn. Heý, hemme zagadyň gijigi gowudyr, ýöne çemçäň gijisi gowy däl diýer-ä. Ýok, kofe çemçe nahar ýelämi, suzakly? Dur, geleý nahara çagyrýan senmi? Myhmana kofe çemçe beripdir, özem suzak gulla. Uly çanakda. Susak alýan gyzyň gyrmyldap azalyp dur. Bul aýdýar, özi ölüp barýan-eý diýipdir-de. Myhman aýdýar, susagyňy ber ejeň, menem öleýin-de bajym. Hiç-de baranok diýýär ejeň. Kofe çemçe diňe hemmesi bir barmaga suw berýän-ä şon ýaly. Bir maňa ber, menem bir öleýin-de şondan. Myhmanyň öňüne üç dürli nahar goýupdyr. Kellaýak, balyk, çekide oňuşmaýan naharlar. Myhman şular oňuşýan däldir diýipdir-de. Myhman aýdýar, oňuşmadygyny aradan çykaraýas, ejeňi hora görmegin. On minut geçdi, o myhmanyňyz gidip ugratdy diýýär-de. Myhman saňa näme boldy diýýär-de. Bir ylalaşman men çykarjak bolýar eje. Şular ýakmandyr da ýeňke. Ata köpek alyp Mara gelýär. Bu gije awtomobil Maroja satyp duran da. Bulam şeýtdirip bir gelinem ýolagçy bolup duran. Jigim ýekaja Marojdan pulumy berjek diýip. Ata köpegem geldi gapagyny açyp näme ýaşuly-la. Iýip oturana gelin geldi daýy gurgunmysyňyz daýy çöpünem alyň-a diýipdir-de. Ata köpek aýdýar pulumy berdim sen kim bilen iýjek seňki näme iýjek. Näme bilen iýemden-ä bajyňy gelin. Dokuň açdan habaryň ýok diýipdir. Saýgyz ogla gulluga gidilýär-a daýza ogluň nirä gitdi diýipdir-de. Amura diýipdir-de. Tüweleme gura gitdir diýen. Amur kobra diýen o amura diýen. Bolýa aýdyp berjek. Ýöne şu bir şu şu zatlar kalk bir gaýt bolnana kalk bolun şonam aýdyp beren onda. Ata göbek galyba bazara barýar dost. Mani sen bir muçuk jigim jan diňle bir muçuk gaýrat edäýiň bir muçuk haýyş etýän. Meni şun sungatym bolup bara size ýalbaryp otyryn diňläliň. Şu zatlardan lezzet almaly. Men size ezzet bermäne gelemok, lezzet bermäne geldim. Awa diňläliň şu zatlary. Hä turup gitsem ejeň kepi tuwa gitdä diýýär. Aý ejeň amyna gelen boldy, giden boldy. Am sag bola diýen bolmaz. Aý ejeň apçe başda getirmelilik näme boldy. Hemme zaňky geljek yzdaçyny alyp durun-a. Ata köpek halypa bazara barýar, dosty öwünip duran-da, şo ýaşulyň gepini çekýäň-ow sen diýen bolup. Hana gelýär-eý, baryp tutanda diý. Inim telpekler näçeden diýipdir-de. Ýaşuly bir sapar berip alaý diýipdir-de. Ata köpek aýdýar, men-ow alan ýeriňe zoramok, bärräk zorýan eçek. Bir ýurda suw bolanok eken-de, patyşa jar çekdirýär diýýär. Kim şu ýurda suw getirse, baýlygyň ýaryny berjek. Erkegiň bolsa geliň diýipdir-de. Bärden 700 goşun gylyçly gelipdir. Ana oglanlar dag güç geldi aždarha halkym birlýa. Patyşaham bir aždarha gejeni gitsek bolýam problema däl diýip. Bardy ony aždarha bir kelle baryp şşş etdi ony 700 goşun gumda ýatyr diýýär-de. Bizä oňuram doklaý diýip. Zyndanda üç sany beňkeş ýatanda bar patyşa aýdyn indi kepde arça biri gelse bolýamy? Bir aždarhany daş edýär-de. Çykartdylar näçe goşun. Bize goşun gerekkä patyşa. Bir haltara beň ber, bir korobka-da belemor ber. Bire meşek bir hutaý gajarar. Näçinji gün birinji gün indi hepdäň birinji gün alta eliň ýuwýan problema däl o diýip. Bardyk ony üç ýol beňje geýip beňje geýip şaň edip açdylar diýýär. Paw suw aýyp dur ozar gelenok diýýär. Nökerleriň biri bar suw geldi gaýdybersinler diýip. Owalam gorkup durun-da. Bärden dürgüläp dur biri açylaýmyn diýip her kelläň azyrgazyna beň üfläp oturyn diýýär. Birem üstünde diýýär ejeňke üç sany kelläň bolandan Üç sany götüň bolan oglan sen. Bir Bärde gygyrýar, suw geldi, gaýdyberiň diýdi. Aňardakylar dur, beň gutaryn bizem barjak ejeň diýdi. Aşarga bile kilibe çyplarlar ýa diýdi. Ol maňa bilýän adam ugratmaly, boş goşun kime gerek diýdi. Biderek çykdy. Üç sany beňkeş biriniň hojalygyny ugrajak bolup dur welin, yzynda biri, öňünde dik sanagy. Uskora bermän gaz basyp duranlar-da. Güww etdir 150-ä baraýypdyr-da. Şofýor aýdýar, oglanlar urukdy haýallamalyň diýip. Duran maşyn-da. Yzdaky syçasym gelýär diýip. Syçyp münmeli ekeniň diýene-de 150-den barýar. Aklan açsa syçaý aýdýar, men durjak däl diýipdir-de. Syçyp uran şo aýar düwde durýar diýdi, gyran degen, işige syçmaň diý. Yzdaky aýdýar, gyradan sürme, götüme maklura degýär, ejeý. Içräk gyranlara diýýär, şofýor gyra süýräp barýandyr öýtdüm-de. Duran maşyn. Ol ýaman iş akylym bir mujuk. Daşary ýurtda sakow öýlenipdir-de 50-nji etažynda. Şuda goňken toýundan soň bizä göremzok. Hana gidip barýar. Gapjap alýarlar. Oglan lift işlänok. 50-nji etažda ýaşaýar. 20-nji etažda bar sakow düşündirjek bolýar diýýär. Ýöre-de onuň kesek gujak bolma. Ella bar ew aýt diýipdir-de. Maşynda jaýyň açar galle çekil geýin. Gelip gidin jaň jahan ýagdylýar eje. Iki sany oňa sibire düşýär, dost. Bir awtomatyň boýun syçasym gelýär. Bolaw çaldyrak, eý, şu komandir ýejeň ýaman berk edi. Syçyp zamagyny dakýar, ony komandir geldi, iki sany esger awtomaty bäri gal, sen syçyp oturdyň. Ol kart oýnap oturdy. Ol im, ol geçen uçdy, şondan ýeňilýär. Güm! Dawaý syçan okuňdan dört gezek ýejeň. Saňa ustaw. Komandir, eý diýer aý. Ýa iýmeli ýa ölmeli-le, esger dörtlesen. Boldumy diýipdir, indi gowja gullugy. Esgeriň gahary gelip, zarja patyr! Ýoldaş komandir galanyna ýere jeňiz geýin diýipdir. Eý, esger, bir başa bir elim jaltyrak bol. Komandir agzyny alyp torly gorkýar-da. Men ýarammy, goça satbrak ediň, içim gysýar, gaýra gelme. Olam dembel eken-de gitmelidir. Alty aý yzyna gelipdir. Şöyle çaga ýatmap bırak edip, men sizi düzederin. Zat diýip. Ýan kezikir gitmändir-de. Ýoldaş esger senem-ä bir ýerde görýän diýipdir-de. Ujun iýipdik-ä ýoldaş komandir. Ha? On men o temadan ýöräm baba. Men diňe anekdot zat. Ýusup bin Akme zyndanda ýatyr diýýär. Bärde iki sany peýan aýdýar. Eý, näçe ýyl berildi ejeň olar çykanok. Ýa olar ýa Ýusup Akme zat, olara bergim bar aýdanmak şo. Ýa on ýa zat ýok da men aýdym zat ýok. Diňe goşgy programma. Babajan aýdar kelläňi bire takyr et, Janyň daga ýaşaýanjyňa şükür et, Barsaň git Awaza barda pikir et, Nije-nije myssyk heleýler ommalyp otyr, Bärde oturmaly git-dä gum bolup diýen. Şuny ýaly zatlar bar mende. Mende babulýa, trut murut bar mende. Ejeň çilim öwreden gözläp gör, tapsam öldürjek ejeň. Meňzeşem bolsa bolýar. Mende diňe anekdot da jigim, ýükelemerin. Ýok, bolýar ine, hereket tüweleme. Şu şu pepilse ýewre pepilse bolýar şu ine. Hereket tüweleme. Heý, bir bir munduň içinde 7-8 aň toz aýtmaly. Bagşyň gel gunça sekim diňläň şol öýde. Alan bolýar-la. Heý, ejeňiz geýindim çalan ýalylar-la. Blok bagşy bar eken-dä, ýaşuly tona girenok diýipdir-de. Eýesi aýdýar, tona girmese peje girer ejeňiz diýdi, peje-de Oglum boldy diýipdir, adyny näme goýduň? Dawut diýipdir-de. Meňzeýärmi diýdi, hawa diýipdir, sen nä Dawudy gördüňmi ejeň diýdi. Dawudy gören ýok-da ejeňki. Şükür bagşy kino bar-a Gulam bilen Şükür, Şükür! Sen Gulam bilen ýaryşmana gitjekmi diýipdir-de. Gulam bulak alypdyr-a ejeň eňip bolmaýar diýen bolýar. Owa ne bulak barmy gyzyň. Dost aragyňy goýsana diýipdir-de. Wagt men goýjak bolup arak meni goýanok diýen bolýar. Bir ejeň açylsam bolýar diýen bolupdyr-da. Açylsaň näme boljak diýen mundan hem beter boljak bolýar. Baba nirde işleýäň diýipdir-de, iki gün boş, bir günem öýde diýen bolýar. Işlän o gelne iki gün. Ýigrimi magazyna barypdyr, dost, bir küçünden getirmen, 40 üçünden getirdim bolýar. Bir küçünden, 40 üçünden diýene gelişdirmem aýdýan. Aýalyň irde gyran degen, itiň ispiseginde adyň ýok, gyran degen, itiň ispiseginde. A şo gün bir obada mal goýup, 15 kilo et getiräýipdir-de. Ejeňe itiň ispiseginde bolmasa, etiň ispiseginde ala. Obaň magazyndan aýlanyp gör, barynda adym bardyr diýip. Ýa-da üç böwre bermäýjek. Bally boý magazyna dogry meň adym bar diýýär-de. Är aýal hojalygy dagatdyň gyran diýen ýa-da. Adamlar aýdýar, hojalygyň näme, saýgul dagat gitdi eje. Bir hojalygyň gürrüň edýäň eje. Erkeklerem dikeltjek diýenok-da, diňe ildirjek. Sögünmeseňem gülkünç bolanok. Sögünseňem kamuka, kerkim halaýanma, halamaýanma. Aýagyny sögünip gürleýäň. Aslyň nämeden bolduň eý gyzyň keýin. Ştaby özi gelen aýol. Bu nakyldyr adamzat sen bu mekana geldiň. Ogul ataň bilinden syryp nahana geldiň. Atadan enä geçip bir katra Magtymguly aýtdy gürrüň gutardy. Magtymguly hemme zady aýtdyr-a samolýodyň uçjagynam. Bir aýdan bolýar bilet-ä mugt diýmändir diýen bolýar. Eý, uçjagyny aýdan bildiler mugt diýäýmeli-dä. Iki sany beňkeş toýa baranda Magtymguly ajal ýakaňdan tutsa diýýär. Beňkeşler aýdýar köýnekçe baraýar diýjek. Maýkal baraýar diýen bolýar. Amerikan ors türkmen surat çekişmekde ýaryşýar. Amerikada Titanik bar o çekdi diýýär. Orsam tokaý çekdi diýýär. Türkmen garalap gidip oturanda, Munyň näme diýdi, garaňkyda negr çilim çekip dur eken. Türkmen-de. Han dostuň otça setirleňe sypdyrsana diýip duran bärde, baraý sekdirsene diýer. Ýaş oglan jaň edýär, nirä düşdümkam diý. Ýaşula düşüpdir-de, ýaşulam sikimiň başyna düşdüň ejeňki. Oglan aýdan bolýar, baý ýaşuly tokaýa düşdüň, aý semeýine gitdiňizmi ejeňki? Üýşüp gitdiňizmi diýen bolýar diýen. Dostunyň öýüne baryp duran, eý, kakyňa para geç kakanlaý pul sorap durlaý diýip, eýlesine bir geçen parayy eýlesine bir beýtdirip dur diýip ol ýolda ejeňki bu şow giderli. Şunda goýaýsana aýdan bolan. Ýaşuly diýipdir, obada mekgelik bar, sen garawul bolup bersene diýipdir. Ine dört sany mok, munam goşa, peýdalat. Aýalyna aýdýan, muny hem torunda ýokary gataryn diýipdir. Gülüp etýän aýalym okurly tirýäp galja mekgeliň içini ony ýaplatdy diýýär-de. Bir hepdeden soň agy sezon başlaýypdyr-da ejeňki. Güm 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 etýän aňyrdaky aýdýar, agy sezon başlady onuň aýalym da baba ejeňki. Şol okurly gap berin-de ejeň güm Aýal maşgala, aýal maşgala egiläýip duran mynsyny göräýipdir-de ýaşuly. Gyz göwnüň alarmanyň onyň gördüm diýdi. Onyň name 40 ýyllap agzyma alyp görnejegini geýinýän. Gyz nirden gelýäň diýipdir-de, bir-birine gabatlaşyp. Telewizora çykyp gelýän diýipdir-de, öňündäki gamsy gaýdan bolýar. Onda agşam sportuň yzyndan göreris diýen bolýar. Biriniň çagasyny barlap görýärler diýýär-de, jaýa saldy, Okara, kepbiri, çekiç, tutak, hemme, elektrod, bagşy, zat, hemme zat göre, çaga haýsy programmada gelse şondan gitmeli-dä. Ejeňki müşek al talyp salyp ugrat diýýär-de bar zady. Ejeň ogry bolup geçäýmese diýýär diýýär. Iki sany bankdan pul ogurlaýar, dost sanalaý şuny diýipdir-de. Ýör ala ertir sportuň yzyndan aýdýarlar diýen bolýar. Hadi bulança alypdyr. Gyz sagat alyp beräý, sagady näme çykan öýde bar-a. 20 mundan soň gelip aýaly 2 sagatlap eredip duran-da, sagady nirden aldyň diýip duran, birine bir sagat berdim, men 2 sagat berip goýberdiler diýen bolýar. Dost menä günüm gör bilemmi? Günüň görme demir ýol oklada diýinme. Günde goý, bizar boldy gow senden diý. Öýe bir sowulyp geçeýin diýip bir çagalara sag gollaşyp dur. Öýe sowulyp näme etjek ýeri nan alaýmadam diýipdir-de. Nan näme etjek ýeri näme gorkdy gelýän jaýa çöleýinmi diýen bolýar. Är aýal gohlaşypdyr. Kakasy, şu günde şeýle meň ýanyma geljegem oň ýüzüň manatdy gelerdiň, düşündiňmi? Kiriňem özüň ýokalaňam boldy, indi gutardy gürrüň. Hemme zany etýäň agşam sanýa ol ýaşuly geldiň bar çykypdyr-da aýalam girip çykyp beren. Gyýw näme etýäň diýip duran saňa bermek üçin gyýw 50 müň manat gözläp berinden bolýar diýen. Aý şular ýa programmanyň gitmeliler özüm aňsat däl kyn ýöne aýdyp gidip oturmalylar muny. Är aýal ýarmaka çykyp öýde ýatym durmaja kaka zynjyr alyp beräý bolýa, ýüzük alyp beräý bolýa, ýuwunyp ardynyp bolsa kakasy öýüme da galdy diýipdir-de. Aýaň bazarda gaň götüň gördüň mejeň sen aýtma gidilen zat ýok diýýär-de. Ýaş oglan gaňyrsana gaňyrsana diýýär-de. Daşyndan kakasy girýär. Hä, şonam gaňyryp döwüň gyzyňy ke oglana pulam bermän. Gaňyrsana diýýär, oglan elini gaňyran bolýar, sen nä irinikdemi gyzyň? Bir magazynyň gulpuny kesip duran-da, jyk, jyk. Näme etýäň-aý bu? Saz çalyp durun diýipdir. Aýdym zat aýdaňokma diýipdir-de. Ertir ornuna magazynçy aýdar ejeňiz geýinýär. Bir obaň içinde puştuň biri öljek bolýar, kese ýatyrypdyrlar, keltejigem akno. Daşarda o köne ata-babalarymyň jaýlary-da. Ölse menden bir goýun, ejeň ölse horlant diýip duran-da. Öljek bolýanyň ýanyna ýaprak gaçaýypdyr-da. Bä, adamlar güýzem-ä düşäýipdir öýdýän diýipdir-de. Ýanyndakylar aýdýar, Ünsüň ölme, ölejeň diýip. Ölerin däl diýýär-de ejeň. Ýapragy görýär, ony giderin däl-le öýüňki. Obada küýki bolupdyr-da, tabydy ýatyrdylar, ejeň göt çykyp dur diýýär. Beýle ýatyrdy, aýagy çykyp dur diýýär. Otur diýip alyp gidäýeliň-le şuny diýipdir. Küýki obany diňläp barýar ýa. Kaka zor çekmesene diýipdir-de, ýatyrkam bir çekeýin ejeň geýnüň bilen. Ýaşuly magazyna barypdyr, inim paraşut satylýan magazin bar, o paraşutdan näçeden 750 million ýarym, million ýarymdan birini bersene diýipdir. Nädip açmaly? Şeýtseň açylýar. Ýaşuly açylmasa näme edeýin? Getir çalşyp beräýerin diýen bolýar. Bir ýere girip gideniň paraşut nämä gerek? Beýik ymaratdyr dostluk diýen zat. Ony guraňda-da howlukmaly däl, bozaňda-da howlukmaly däl. Eger guran wagtyň howlugyp gursaň, köp kerpiçleň ata düşmegi ahmal. Eger bozan wagtyň howlugyp bozsaň, çyn dostuňdan juda düşmegiň ahmal. Kemsiz, köstsüz dost gözläp, bir nadan adam ömür boýy. dostsuz geçenmiş. Tüssede ot gözläp, bir nadan adam ömür boýy otsuz geçenmiş. Tüssede ot gözläp, otsuz geçenden tüsselje bolsa-da, otdulja boluň. Kemsiz, köpsüz dost gözläp, dostsuz geçenden kemliräk bolsa-da, dostulja boluň. Sazanda iki gözem gazanda diýer agyn. Evet tamam. Evet tamam. Ýol ötenden boluş türkmeniniň toýuna gelipdir-de. Hemjan bir muçuk diňläliň indi haýyş etýän bir muçuk diňläliň. Ýol ötenden türkmeniniň toýuna bulutçy gelipdir dost. Ody bilen girip külülen çykdym gelnejemiň bagty bolsun diýip. Bulja aýdyp bilenok ýa-da ody bilen girip külülen çykmaň. Pejinden girip tyrbaşyndan çekdi Ody bilen her siniň bir alyp durdy bir toz aýdyşy bar-da. Ýol ötenden buluş. Jemjan. Jemjan bir muçuk gaýrat edäý haýyş etýän gaýrat et jigimjan haýyş etýän. Ýol ötenden buluş türkmeniniň toýuna gelip duran baklajan salat goýaýypdyr-da öňünde. Aýalyna baryp aýdýar, Açsaň seňki ýaly bolýar, ejeňiz geýin, ýapsaň meňki ýaly bolýar, bir nahar, iki nahar edip goýupdyr bolýar. Dada, buluş öýlenýär-a. Ýol ötendäki. Äý, men olardan gaýtdym-a. Bolýar, bir muçuk, bir muçuk gaýrat et-aý, haýyş etýän, diňle. Men şu bu bolnitsaň gelýärkäm şu mamaja kömekleşmeli ekeniň-dä, how. Muny gaty görmende aýdyp berdim, hä, gitmäkäm aýdyp ber, şu täze zatlardan aýdaýyn. Ýöne pamet pozulyp ugrada bolanok-da onuň. Bir okara manty gelipdir-dä, biriniň kelleden lyzy ekeni. Bir okara manty gelýär, biriniň kelleden lyzy. Mamet sibeýde çaýypdyr-da. Dost diýipdir, ýekeje mantyny melle-melle elimi çapyp oturmaly. Aşaly ýejeňke kelle durup şaýarsa man diýip duran ekende. Şaýarda ýekeje man durar ýeje. Şu zatlar diňlesene o bulju näme etjek aý juwana. Ile ile türkmen tapanok şu. Bolýa. Ol za zapisde bar. Şu täze zatlar diňläniň gaýrat ediň. Bolýa bolýa. Bir muçuk gaýrat et jigimjan. Ýa men kynda günde şu 40-50 adama ýuwaş bolaýyn gaýrat edäýin. O Forlandda barýan ýaly lan. Gaýrat edäý, haýyş edýän agamjan. Tyrlama. Kartaň arasyndan ýaşuly eşekli gelýän-de, eşek ürkäýipdir-dä. Sik gördüňmi ejeň, geý, eşek ürkäýipdir-dä. Şeýtan çolaşypdyr-da, şeýtan ýolbarsyň barýa aýdýa, ýolbars sik erbet zatmy, men-ä göterip ýörün şundan ýamanyny göremok diýip, şeýtan ýolbars gürleşýä. Ýörende obaň çetinde bir daýza taparlar, soraly, daýza sik erbet zatmy, maňa seret oglum dilip gitdiler diýip, getir onda ýamaly diýip, ýolbars ýala gurap ýamajak bolup duran aýal maşgala gyjyny püs! Diýip sypdyraýypdyr-da, Ýolbars gaçýar diýýär indi. Şeýtan nirä barýaň diýip ýolbars aýdýar-da. Ýolbars aýdýar, Şagy näme makam ýok orda jynnejeň. Şunda zatlar diňleseler buluşy başyňa epjek. Türkmeniň ýatagyndan buluç indi baryp çykdy ony. Eýesi tutaýypdyr-da. Näçe aý berjek agam şuny diýen bolýar. Girmäkäň zorada gaýrat. Iki sany däli isleýene çüýlejek bolýar, bu çüý beýle bakyp duran eken-de. Däli aýdan bolýar, bu çüý ol isleýäniňka diýen bolýar. Öwürse bolup dur ol indi. Ir döwürler ýekeje munt, ir döwürler Çingiz han Orsýete çozýarmyşyn diýýärler-ä. Taryh gürrüňde Çilgistanyň 50 sany topy Orsýede bakyp duranda, gümp etýär ony bärini alyp duranda. Aňyrdan gulakçynly ors geldi. Çilgistan diýen Orsýede alybileňok diýip. Näme edeýin diýipdir-de, Niliň öňüne galdyr, galdyr öňüni, öňünem dak diýipdir. Indi öňe dakyp, her topuň ýa-da bäş-alty oglandyr. Ors diňläň! Gümp etýär, öňe atylman bärini alyp duran-da. Çingiz han aýdýar, bärde şunça adam ölýär, ol beýlede näçe adam ölýär. Beýle atylanok-da. Diňe yzyny urup duran-da. Aý, bir ýekeje bir bir burçda-da tanşyň ogly gyzgynjak çaý berýär-de. At diýşe ber ana. Ha, bolýar. Uramda ýekeje jigimjan, bir gaýrat et jigimjan. Aý, garyp at jigim, eý. Ýaman çalt gelýäň eýle, ka dälmi? Ýa şul telewizorda erbet zatda görkezýär, görseň bolýarmy diýipdir-de, sen diýim suwarka seretmeseň bolýar. Bir ýaşuly howsanyny işlände, ýogalyp o dünýä barypdyr. Ýaşuly ne jennet, ne dowzah, haýsyna gitseň git diýip duran şu agam howsany ugratmasaňyz bolýar-aý diýen bolýar. Bir maşynyny sokup o dünýä barypdyr-da, jigim ine dowzah, ine jennet, haýsyna gitseň git diýip duran şu agam yzy ugratmasaňyz bolýar diýen bolýar. Iki sany meňzeş ýolda oturanda, aýal maşgala şuny sikäýseň-eý diýipdir-de, Annakam aýally bolma diýdi, yzyna çykaran bolýar. Gidek gelen o, ýeten o geçin. Ýaşuly bir obada ýaşuly bir daýhan gatnatýar ekende. Heý, bir muçuk bu ýaşulynyň meýdana edesi gelipdir-de, Gelnejeler, teger ýaryny gymyldaman duruň diýip, köçege gelipdir-de. Aý, şana gerek ejeňe şular ýaljak beýik jetdi diýýär-de. Mandyny. Gelnejeler taňyrýakan sag bol gymyldaman durduňyz diýip, sürüp gidip barýan gyzgy bokuny göräýipdir-de. Gelneje kabinany kakyp, Daýy, daňkyradyň galdy diýen bolýar. Gyzky hallaýan şolam bilipdir-de. Aýdýar-a bagşy bilen gün-tün ol gidensoň gygyrtýarlar diýýär-ä. Biriniň işiginde bogadeşek bar eken, Allajan kürre beräý, kürre beräý, kürre beräý diýip. Goňşusy gelipdir, Zaýbal etdiň-aý ejeň, bogadeşek bolsa kürre ber-dä diýipdir-dä. Ýaşuly aýdýar, özümem köp etdim ejeňiz geýinýär. Ýaş oglan öýlen. Şular üstüne köne bir zend asdyra şular. Bir bedre suw sep. E, şular ýa bir kowluň tabyda meni oturýan reýs açan bar. Ýaş oglan öýlenip dur. Şu çaý geçiräýmän de bunun üçin. Getirmeli işler. Ya bol, ya la bana özüm bana mı yaptacaksın? Tamam. Kalk gele. Barcak bey diýsem geleýme ho. Bol, bir muçuk. Bolýa jigimjan, bir muçuk gaýrat et, haýyş etýän. Gaýrat et jigim diňläliň, kyn görmäňde. Ýaş oglan öýlenip dur, ertir täze gelnini komanda eden bolýa-da. Bärik gele. Bar ýurjuna çaýar. Podnosy ýaşmakly ertýär, onuň hojalygy zart oturyp duran hojalyga düşüpdir-dä. Gyýw, gelin ýaşmagyň aç, bäş manat bereýin, nat diýen bolmaly-da. Kakam ertdiňmi? Ýok, indi ýöre gatyrak. Gelniň özi podnosy goýanda kakasyny görüp, duk edäýipdir-de. Ýaşuly aýdýar, o şeýtde gelin öwrenşä diýen bolýar. Hojalyk oturan gelin-ä. Bolýar, malades, sag bol. An 24-de barýan ýaşy bar. Ýaş oglan ejeňe her kim bir zatdan gazanyp pul alýar-da, öz seçen kärini oňarsa her kim ýarpy ýeňledermiş dünýäniň ýükün, ýekeje günäri ýöretseň höküm, iliňe bergidar Bolmaýşyň mesdir diýýä-de. Marda bir osurak bar eken-de. Eji paltaýlanyp böl, her kimiň çöregi iýen zat-da. Özi gaýtdyr osurak. Getir-eý, heý, getir diýipdir, her osuranda bir hoz bereýin diýip. E, şul osurýar. Maneşan, bir mut diňle. Bir mut çykaras, bir mut çyk. Gygyrma, ha, bir tik geldi. Gara. Maneşan, akyllyja bol, goýun suwamda. Ene şulardan şular. Şulardan nädip gowan çaga öndü, nesil öndü. Şu wagt oba. Marda bir oturak bar eken, özi gaýt otur, bar getir eden, ýer oturany bir goý bereýin. Türkmen bar ejir kalta aýlanyp ber diýär. Şul oturýar ene. Ynanmandyr da. Dart etýär bir hoz özek taşlap duran gepleşik bar da. Darr ýuwlap duran o enjel. Özbegiň hozlary al da guýulyp duran da. Özbek ýaly oraya çagalara da burada goýa ýeçýärli deý. Bir lagala ýüzüň var jeýli deý. Arr guýulyp gelýän da indi. Ýa şul apteka barypdyr indi tudurýan derman barmy? Ýa şul şundan bäşini atsaň taňka oturýar. Her kim satmaly-da. Inim bir aýallaň hammamda dynç alaýyn diýip. Ýa şu gelnejeme berdiň o bulaşdyraýmaň diýip. Özüň nirä bolan pula atanda. Alyp bu ýaňky ýaşy aýallaň gelem salfetka berip, gelnejeme berdiň bulaşdyraý. Maşyn ýapdyk aýallaňkyny hem goýberdi diýýär-de. Eşigini çykaryp duranyny şeýtdirip duranda, aýaly gelipdir, Kakazy geldiňizmi? Waý, kakazy nädip durduň diýipdir-de, Hem beresim gelýär ejeň, hem edesim gelýär Iki barmagyny bulaşdyryp duranda. Arçmana ýaşuly barypdyr, inim, ýer barmy diýipdir-de, adamlar üsti-üstüne ýatyr, ýer ýok diýipdir-de. Ýaşuly aýda görk gördün ejeň üsti boşy ýok Kakam ýaranok mollagaraň palçygyny äkit palçygyny ýerine öwrenişdir ýere öwrenişdir diýýär diýýär ejege kakam göm diýdi bolýar Akşam men bir çirinji çekeýin. Keýin, keýin şu zatlardan öwrenip goýaman bunu. Endik boýunça sorulýar da jigim. Düşünýäňmi? Hem zäherdiginden bilip durun. Ila arassa howa gözleýär, biz bolsa gyýynyp geý. Arassa howany aýryp hapa howa Aýdýar-a, ýaşyň ellä ädende, garry bardyr adyňda, furlant bardyr ýadyňda diýýär-ä. Iň soňunda mündürýärler-de. Ha? Garry bardyr adyňda, furlant bardyr badyňda. Aý, inim, menem wokzalyň nobatçysy ýa-da bir zat. Iýipde-de, ho. A meň aýdanyma sygyra iým berseňem aýdyp berýär. Ya şunu diýipdir gör. Bolýa bir munçuk jigimjan bolýa soň güläýsene wagtyň bar walla. Ya şunu diýipdir götüň tüý bilen gözüň tüý deňmi diýipdir da ýok. Ondan-a götüň üstem gözüň ýaşarýa ejeňiz. Sebäbi bara bu zatlarda ökde bolmaly, hemme kişini diňlemeli, uly-kiçi bilen ýöremeli, her kim aýtjak bolýar-da. Bir toýa peýan barypdyr-da, bir munçuk, Jigim jan, siz ýaman goh edýäňiz, şulara zyýan edýäňiz. Turyp gitsem-de, bir horlanyp berseňem durjak oglan däl. Gaýrat ediň ine, şular menem diňläsim gelýär ine. Bir munt diňläliň, gaýrat ediň, şu özara gürrüň goýalyň, şu gün dynç alýas, ýaşlar bagtly bolsun, problemaňy aýyr. Toýa gelenimizde dynç alalyň, gülşeliň. Bir biziň hemmämize Hudaý ýetirsin gowy dilegler. Hä şäheriň kafesine baryp otur. Iki sany lüle alyp, iki sany çipsi alýaň, million ber diýip durlar. Million me çegiň berýäň, iýdiň bä o. Şoň üçin gaýrat diňläliň, bir haýyş etýän, kynam bolmady. Çagalaň ýanyna gelýäň-ä, o nämedir ömür baky ülme ýok, uly abraý, o nämedir hemme zady bilme ýok, ol ylym, o nämedir dili bar-da kelle ýok, peýan-da! Ejeňini eý! Tekerin diýeni, ertirem şemal kakdy diýen bolýar. Eý, şemal kakar, hany, hany ejeňe bu o zady içeni, huw çak ýol. Huwlary bilýäniň-ä, gara ýol, ak ýol, ak daş, bek daş, indi ony lyžaly beýläk gitmeli gyz. Bir diňläliň, gaýrat ediň. Şu taýyk geçip gara hiç kim oňarýan ýok şuny. Kyn. Diňläliň, gülüşeliň, degişeliň. Dogruda meni şu Akyşjan maýna şu taka Akyşja hormatlary beýik. Ýörite toýuny daşlap gaýtdym. 1400 näçe nomer bar şuny wokzalda oturyp alamok men. Ha nomeryň bar ya natti. Daýma ana. Ötde dogry zat aýdýan men. Biriniň orak diýmini samolýot sürýär ekende. Ogluň şuňa minip bolanokmy? Kaka, Ýerde 100 prosent ýazan ýokara 90 prosentiň gitýä. Ejeňiň götüň bokuna ýaramda prosent aýyrmadyk-a ejeňizi doly süpürdik-ä biz. Işden kowdular kakam bir mindireýin-dä diýip. Kaka dakyşdyr kaskalaň zadygy. Guu garly bolan kaka ýyrşaryp dur diýýä-de. Allajan kakama begenýär-aý jan Allajan ýatyryp aýlap. Iň soňunda gelip kaka Kaka nätdiň dynç aldyňmy diýipdir-de. Henize çenli ýaplamtyjyk göremok diýip ejeňi. Uwaly öwür aýtdyr-da. Hälki arka bok bolup dur diýýär. Seretseň edil ýaly bu ýerde. 700-den gidip barýar bu ýerde. Maşyny ýene ýüze ýetende zaňňyldap urýar bu ýerde. Hegerli baýyrlar. Janyňa, ha? Ha? Meňki Murat. Ha, o, ha, onam aýdyp berjek ha, bir mujuk. Jaryň aňyrynda ýaş oglan. Ýaş oglan kürre ýaplap duranda. Ýadan ýaş oglan geçip barýar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah jan, da jan, da. Aňyrdaky ýaşuly geçelge barmyka diýipdir-de. Näme oýnyn bärsine geçirem etjek bolýaň bol diýen. Sygyr molap duranda kaka soýalýar sataly. Öküze barýar näme ökge 50 müň manat, 100 müň manat ejeň agzyna degmesene şu sygryň. Obaň içinde çüýşe alýar, çüýşe! diýip duran iki sany beýan aýdýar. Bir 80 müň manada doly çüýşäni gygyrman alýarsyň, boş çüýşäni gygyryp alýaň diýen bolýar. Amanlar halypa toýa barypdyr. Hany oglanlar sabraşka edeliň. Sap, bir goza edeliň, sabraşka, sabra diýim. Siz-ä et alyň, menem ot alaýyn diýen bolýar diýýär. Aý ýaş dogan 50 teňňe däl. Amanlar halypaň ýatagyndan Biri gyzy goýun ogurlap çykypdyr, Amandan Ystaýt Aman aga bagyşla, seň goýnuňmy diýipdir-de, Bagyşla diýip gyzyňdan bir gysym ota taýaň oglan. Amannazar halypa tapçanyna ýaplanyp bedre tabyt çalt geçip gidäýipdir-de, Beh, bular iki reýd etjek bolýarlarmy eje? Oňam bir iki dana ýykylyp duran bular 50 böljek eje. Sygyr bal otaga çanda, öküze barýar, bükýär, ol öküz diýip duranda. Daýy ogla da bükýär, ol aýdan eňe öküziň eýesi aýtdy, "Neýin şu sygyry murgapdan aldyňmy?" diýipdir. Eý, hawa, agam, nädip bildiň? Öküziň eýesi aýdýar, Meňem eneýim Murgapdan ejeňi geýin. Habaryň üsti bilen gyzka Şu gün aýalym atjak, şu gün aýalym atjak. Goňşy sudda işleýär eken-dä. Ýoldaş sudýa aýalymy öldürsem näçe ýyl berýäňiz? Meňkinem öldür, ejeň bir ýyl bereýin diýip. Olam bizar eken-dä. Ikisinem öldürip gepleşik bar-da. Raşokada oturan sud başlygy diýýär, munda günä ýok. Meňem aýalym topulupdyr. Äkidiň bir ýyly berýän gözüm görmesin diýip. Äkidip barýan suduň iň uly başlygy, Eý, sen iki adam öldüren bir ýyly berdiň-aý. Suduň aýalyny öldürip berdim diýipdir-de. Suduň başlygy aýdýar, Meňkinem öldür ejeň, iş gozgaman öýüňe ertip gaýtjak. Olam bizar eken-dä. Durmuşa çykýan gyza garawşa gezer bar ekeni, dutara. Gyzymda garawşa ge, arkaýyn çykar, oglana-da aýtma, gyza-da aýtma. Şu keseliň özi açylyp gidýär begenjine. Bendäm bendäme diýýär. Birinji gije oglan ýaplady we gyz mende garawşa gezel badym açyldym bagt bolan diýip. Oglan akga diýip al, akgam jan. Näçe akga diýip alýar. Akgamyňam şu kesel bardy, sikel bolsam ölmez ejem. Diýdim şu kesel ejem geýdi. Oňa näme diýerin men ejem. Iki sany Awaza gidýär dost. Dawaý dynç alaly. Bar dostlarymyz ýok bolup gider. Awazaň gyrasynda telefonyny tutýan ýerinde lüle bişirip duran, telefonyny tutýan ýerinde oturan. Aňyrdaky dik durup diýip duran-da, Eý dost, otur-a sen musurmana. Oturýar syrkynly ýylan çakaýypdyr damandyndan. Dutara jaň et, gitdi diýjek. Alo dutar salowma, Mardan geldik-laý. Dostum ondan ýylan çakdy, birinji kömek aýtsana diýipdir-de. Dutar aýda bizi barýançak zorup zäherini aýyrmadan bolanok diýipdir-de. Aňyrda nätdiň gepleşdiňmi näme diýä. Bärdäki işlemejek ol. Dost ýok bolmasaň bolanok derman ýok. Dost ölmeseň bolanok. Bir salam oňatmadymy dostumam ýok işläp ýören diýmeli. Habar ýaşuly siýenini ellemän siýer eken-de. E, ony näme üçin beýdýäň diýýär. Düýn ejeňiz gelip podwodit etdi diýen bolýar. Bir ýerine silkeläp salýar eken-de, şeýtdirip arassalap. Ony näme üçin beýdýäň ol sülük däl ejeň, yza çeker ýaly däl diýen. Arassalap salýar eken-de. Şäher jaýlarynda saglygy goýy aýal wraç ekeni. Adamlam-a beýle gelýär, çaý al-a, çaý! Men gitmeli-ä çaldyryp. Şakyrdadyp mynsyny ýakaýypdyr-da, bardy utara geldi, ejeňi geýim çabalanyp ýatan-da. Näme diýeýin, bu diýseň gelme kişiňimiz suwduryp berýär, gaç aldyrak diýip. Olam dawleniýasyna ölçäp gelýär, mynsyny närazy ýatan-da beýle. Eee, bıçak kişi gidýär, güzel işkile çekýär, sugap dökse, şuny barmagyny skameýkada oturan-da. Dutar orýar, näl kişiňiz diýipdir-de. Hudaýa şükür indi girib-ä çykýar diýen bolýar. Amannazar halypa. Oglanlar garry ejem maňa at äpbene çekip beräýiň ol jaýyňyza at äpbene nebadyr peç. Polnusynda goýuň diýipdir üşeýä ejemni. Polnuny gür-gür ýanyp gyzyp duranda, öý gyzgyn-da, içinden onuň Amanazar ýarmaka daýanyp, Essammaýkim oglanlar oňatmy? Tanadyňyzmy? Ýok. Düýn öýüňize at äpbene çekip gaýdan oglanlar diýipdir-de. Amanlar aýdýar, eý, haýalladyk gaýtsaňyz-a, ejem flagola otyr-ow, ejem. Dagy gaty gyzýar bolmaly-da indi. Ejem türzükli otyr-ow, ejem, haýalladyk. Jaý gaty gyzýar bolmaly-da indi. Şeýle dostlar bilen gezseň bir sellem, ýetersiň iň uly Matlaba çenlem diýýär. Matlaba gowy arzuw, şu hojalyga gowy arzuwlar. Hemmämiziň netimiz erbet däl-de. Bize-de Hudaý ýetirsin, bagtly bolsunlar. Sizem öýlenmeli, nesin ölmeli. Öýlenmek gerek zat, köpelmek üçin diýýär. Diňe şular üçin ýaşap ýör. Nämäň saýasyny gowy görýäň? Saýa. Üzümiň saýasy, nabeziň saýasy, ogluň saýasyndan gowy saýa bolmaz diýýär. Ertir tarp-turp bolanda şular mindirmeli-dä. Nämäň sesini gowy görýäň? Hany bagşy diňle. Garnyň açdyr. Kepbiriň sesinden gowy ses bolmaz ya gelnajy gün žaw žuw parleý barsa. Sen aýdym diňle ege. Kim diňle garnyň açdyr nan ýediň oglanlar açykdyk zatdy. Nähili hany gowy görýäň han. Desterhandan gowy han bolmaz diýýär. Eziz hanam Erbek Gully hanam Çingiz hanam. Iň soňunda nämäň gülüni gowy görýäň? Pagtaň gülünden gowy gül bolmaz diýýär. Bolanda-da ölende-de şoňa dolaýarlar-da. Sag bol. Howsanda bir ýaşuly är-aýally poturadaly gymyldap ýören günde ýetden sekize çen biriniň aýagyny ýaplap gidýär ekenler-de. Bar ýapdan iç. Bar reňkli bu işleň samyrdap urýaň diýip. Sen içiňe garyn jüýşýär, içme muny ýaly. Ondan aýak tiken hiýdiňi iç käsä guýdy. Otur bir munçuk. Bir munçuk gara suw seňki. Şuny ellemeli, şu malyşa bilen bir munçuk ýazyp dur. Gowsandan ýaşyl potura dalypdyr, hyžžal kepbelikde günde ýetden sekize çen aýalyny ýaplap gidýär eken-de. Adamsy aňýar eken-de. Şu gün-ä ejeňki etli içine bir hurran hyžžaýlat diýýä-de. Işigem ýapyk, garaňky boldy, är-aýallar ýatyp, ýedi boldy, ol ejeň et ýanjy geldi diýýä-de. Şyt! Şyt! Indi hyžžaň gyryk girerge ýasamalla ýüzüň gaýçyly. Moment diýen eken aýaly bulagyna ýassyga ärçä. Häý, bu hyžžaň sesini eşitdirmejek bolýa diýýä. Ýetden sekize çen ýaplap gitdi diýýä-de. Erkek adamda diýýä, ezizim senem gowy görýän, hä näme? Düýnki öňünde sen durmadyň, men etjek ejeň diýdi. Ejeň bilip duran eken-dä. Dost, Germaniýa gidip geleý, näçe tank, näçe samolýot bar. Olar şu wagt Orsýete çozjak bolup başagaý diýipdir-dä. Nemisçe bilen bar-ow. Hä, elitler diýdi, geçip gidiber saňa seredip duran barmy diýip. Germaniýa barsa öňünden nemis ýöräp gelýän. Elini galdyrtda ha elitler ýanyna çykdy diýýär-de. Bärdäki türkmen aýdýar. Salam aleýkum eý agam diýipdir. Waleýkim aga oňat bu diýip owadaş eken diýýär-de ejeň. Kakaň dagy bolma ýol kireý ýok muny diýip ejeň. Nemis şekil şeýtdirip dur diýýär. Pyşdylyň kellesine ar çakypdyr diýýär-de, haý ejeňkem bu gije-de daşarda ýatmaly boldy. Kellesi gynypdyr. Bir balnisa ýanyp barypdyr, dost, ýananyň aýanyň aşagyny döwük ýenjiň näme diýse, alyp galjak bolup lopatany öçürdiler ejeňiň keýpine. Uryp öçüräýipdirler. Lopata bilen öýke ykjam öçürenler-de. Günde Pradaly oglan posa 100 dollar berip geçýär ekende. Hormatyňa sag boluň bulara taňry ýakan zat diýip. 15 günde geçmändir-de. Eý, nirä gitdik aý? Hana gelýär-eý. Jürt, nirä gitdiň? Awaza gitdim diýipdir-de. Bular aýdan bolýar, biziň pulumyz Awaza giden bolup ýördüň öýdýän. Günde şo 100 dollar berip. Ýaşuly kireý edýäň-ä, o garyp atadan öküz aldym, alyp gaýdalla diýipdir-de. Nirinde dur diýse, şo priýediň ýany biton öküzi bar-a ejeňki. Şony salgy berýär eken-dä. Ol ikranoma ýükläp bolak-da ol. Murgaplylar buşa at ýazýar. Sen näme o Eýran pytratjak diýip, pytradaňok diýip. Size näme diýipdir-de. Pytratsaňyz armaduryny çöpläjek ejeňki. Demir çöpläp berenler-de. Ýaşa waý waý diýip sen-de bizde ýaşaýaň diýýär. Bolýar, görjegimiz gowy bolsun. Berjegimiz ýeri bor. Sag bol. Bu ýa Akmyradamy? Kolonkolmy? Aý, kolonkoly baý hemme kişem aýdyp bilýär. Dos 120 ýaşa diýipdir-de. Bärde gaýda ondan aňyrda öleýin men jeňit geýin. 60 ýaşa ýetjek boldy däl indi. Kakasy Gurbanlyga ganama çykarmaly diýipdir-de, ýatakda goýun ýok diýdi. Çüýşäni alyp heleýiniň maňlaýyna beräýipdir-de, Ana gan çykdy kabul bolsun diýen bolýar diýýär. Ýatakda goýun ýok diýdi indi. Amannazar halypa bir toýuň puluny öňünden alýar. Şägirt o toýa aljyradyp barýar, sowuk gaýdaly diýip. Dört sagat oturdylar. Halypa otur otur oturtdylar diýýär-de. Ýene bir sagat daş goş çaldy bol Amannazaryň kellesi işläpdir-de, puluny öňünden aldyk. Gerejek eken şä gidelli. Çykyp barýarka şo gojalygyň ýüpünde heleýiniň malagy ilişäýipdir-de aýal balak. Amannazar şägirdine zyňýar diýýär. Me munam ikä bölseň dutara daş bolýar eje. Bärä gyň bärem inçe dagy. Dost şu gün dördünji gün awa gitmäli diýdi. Gidel-aw diýipdir. Saý bar bolduk ýumurtga çakybam. Dördünji gün boş gelipdirler-de. Tüpeňi dostunyň öýünde bäş kile çekiz asylgy duran. Irdenki sagylan. Bir çüýşe ýeňňe arak bilen bir kilkajyk berdi, o öýdäkem ýog-a diýip. Bar sen gajaýa geç-de kilkany aç, men tüpeňiň öýünde diýip. Telarda bäş kile çekiz asylgy duran. Gajaýa gelip gyýyňky kilkany aç, o gak, gak edip gyýyňky çekizäni çok ugratýar-da, gajaýda gygyrýar, Eý, dost, atsana gargaňy getirip ýer diýip. Gülüp bet duran iki kile çekide gargaň müdüne syçraýypdyr dagy ilki. Aňyrda gaýdýar, degdi be diýýär, bärde gaýdýar. Degmedi oň garga gorkdy, ejeň ýüzi ak-tam boldy diýýär. Ejeňi görýär, iki kile çekide gargaň ýüzünde dagy ilki. Gaty gorkdy, o garga gelip gördi, bolýar eje. Üç kile çekide ýerde ýatan-da boldy. E dost, nirde sygyr bar diýipdir. Git-ow Hindistana, sygyr Alla diýerler-dä. Bäş-on sygyr alyp kartaň gyrasyna çykady goý diýen ýok diýýär-de. Ýigrimi sany sygyr alyp tamožna gelipdir. Ýaşuly nirä barýaň diýipdir-de. Marda Allatagallaň ýygnagy bar, şoňa barýan diýýär. Sygyr Alla diýýär-de hindiler. Bir obada obada bir erkek toýa baryp bir peýan tamada Sine gallyrno, sine gallyrno diýip duranda, gallyryndan çykyp duran elge bärde zor nirde işlär ýaňky gallyryn ýany häkimlikde zatlar öýdürler. Obada tawut ýazýar diýe öldürin ýer eken näçe. Ataşy işleýär bärde. Bolýar bolýar bir senden näme işleýär diýip soramok. Boljagym ben bunun çıkışını. Kime? Bir obada ýaş oglan tawut ýasap satýar eken, bir mur. Tawut ýasap satýar eken, gyz gyz şowuna öz ýigrenýäni öläýipdir-dä. Puşdy. Berjek gel şoňa, şowur minmesin diýip duranda, obaň mollasy gelipdir, gyzym bermeseň bolanok, hemmämiziň başymyzda bar. Bärde gaýdan ejezge paket münjek öýdýän diýen bolýar. Akşam ot var. Akşam gowmy? Hawa, hawa, akyş bar. Ýa, problema da. Öýe barmasak bolýar bize. Ýa, koý, men özüm urrajygyna koýup gaýra. Hä, biri ýene bir sapar etjek ýa-da bergem gitjek. Bir marala arkaýyn giňäp bir gider gyz. Şony şadyýan baraly iýjek, elimizi galdyryp. Eý, gepi towuk bolýar, şikeriň gowy dälmi? Arkaýyn akyşdan hormatyň beýikdir, hä? Gelnejeň turupdy ýatyr. Bir şoň, he, şoňa bir saboý sal. O köne güzel öýüne süňk saňkam boldy bol. Süňk saňkam boldy gaýnady berler öýüne. Baba akyşdan arkaýynja. Bolýa bolýa, ho hormatyň. O munda o sen geredýäň men. Sen ne bizde ýaşaýaňmy? Kakam bilen öýde kino görýände ortça bilen bokda. Iki sany gadyr-gudyr edýär, kaka näme diýip diýende. Saňa zat diýenok ejeň oturyber diýen. Gorksa bilen boldy ejeň. Öýdäki götüň näme süpürýäň? Kaka şu tualetiň arkasy sygyr bar geýip beýmekaň ýalap dur diýip. Goňşusyna berýär ekende. Yzlyk gan girýär bular dokýar çykyp gidýär-de. Hany men şo sygyry göreýin ejeň keýin diýip. Äri yzlyk gan girip duran aýallar öýi erkek sokaýypdyr-da. Aýalyna gelip aýdýar, meňki ara şahym ýok diýýär. Eje, eje, daşyna dyşda gaýdyber-de, eje. Tuwaletde götürip berjek. Be meniň dostum Melewşde Şükür aga bar aw sepýände. Şükür aga Moskwadan beýik artist gelýär, şoň gepinde tutsaň sylag. Aňyrdakam gaty güýçli-de. Türkmenistan şükür nirden başlarly? Dawaý Lebap bolady. Ýaryşmaly indi gepde. Lebap bolady ýetip barýar aňmy derýa bolanda. Hä, şükür amyňyzam aýaman goçak eken diýipdir-da. Amyňyz diýenok-da. Bir amymyz bolsa Gresedir sikimizi görkezeýin erjek. Turba duran-da. Uzyn owazda turba duran-da. Ejek ýörejek diýip gitdi diýeli. Ol adamlar gyzy gaty ar güýçli bolanda. E, dost men ýa ýaramok. Bir munça gaýrat ediň jiglim. Ýaramok dost. Ýaramadan näme gerek? Aýyň etini diýip dutar diýip. Ertir tüýli ýerinden bir kile etjeň problema däl. Barýaň aýlapdyr edip oturan. Awçy gelip şyrk diýip gyňy nil diretde dostum bilen bir kile berjek gel. Atjak onda şart etdi ok göçenokda. Aý ýalaňaçlap egildirik göwrýä ejeň geň petuh awçysy. Kowalap gyň ertesi hany etdi aý gaplaň bar tilki bar pyşdyl syş aý ýok diý aýdanok egildiripdi. Dostundan beýleki tüpeň güm güm at indi alýan ejeň geň. Ýene bardy ol ýene ýaplap goýberdi diýýär-de, üçünji gezek aý aýdýar, Sen awçymy ýa galboýmy ejeňken gaýbar etdiň bu boldy. Sen bermäne gelýäňmi ejeňken awlamana gelýäňmi diýip. Gaýbar bolan da her gezek. Kartaňradan ýaşul düýdük gelýän-de, ýa Allah ýaşul. Eý, bu näme edara? Wulkanizasiýa. Türkmen sözüni aýtsana! Ýaşuly ýama mindirseň liboý haýwan maşyn gaty gidilýän edara şu gyz hasaboý diýilýär. Şu düýe mytdyllap gelýäraý. Ýaşuly düýeyi tapýam hawa mindirýäma. Mindirýän düýäň iýnegi sallap iki sany iýnegi sallap duranda iki sany bişengerme salyp urdup ol düýe ýok diýýär. Indi näp tapmaly diýipdir. Ýaşuly senem ýama min diýipdir. Bejerge minýär ol ýaşulyňkinem gül etdi diýýär. Gulkanjap bolýa jigim bir mut duraýsana bir mut how bir mut duraý gaýrat edäý. Şularam gepläbilýär bir munçuk. Wulkanizasiýaň eýesi gygyrýar ýa. Hasaplaşdyňmy aýaň gyzyna? Ýok. Men onda ýet yzyndan ejeňe gelen goşgy berip durun men ony. Özbegistandan är-aýal kakasy Mary ilini görüp gaýdarlar diýip. Aňýa diýýär-de, gitmän-ow. Gideli kakasy men şowaý görjek. Bardoja 10 000 dollar bilezik, gulak halka, zynjyr bezenip, Maryň içinde aýry 21 maşyn-da köne. Aýlanyp, Lebap welaýatyna gidip barýan ol ýolda türkmendir onda. Aýaly yzyndan başlat diýýär, aňýar diýýär-de. Kakasy öňdäki oglan alaly benzin pul bolady ýüz ugra diýip. Almana geçen. Alyp bäş adam ýörýär ony. Türkmen pistolýonçy gelip tak dişiňi keýiňe berseň, eşikleňizem çykaryň. Aýaly bileziň Mamet bunda gizläýipdir-de. Diýipdir. Hemme zadyny sürüp gitdi, aýaly bileziňini çykaryp süpürip dakyp duranda, öýdäki bileziňi nirede gizlediň? A kakasy otagymda, a otagymda 21 maşyny gizlemen ekeniň-de, ejeňkeý. Bilezikler özüňe gaçyp bolýar, ejeňkeý. Sogýan bola 21 almaly ekeniň diýen. Durman diýdi, diýýär. Şonuň üçin diňlemeli, gaýrat ediň, kyn däl şu aňsat däl şu gygyryp aýtjak bolýan, gowy lezzet etjek bolýan. Aşgabatdan üç sany oglan, maryly oglanlar küpe, kart, beň, çilim hemme zat alyp otyrlar. On dördünjimizem gowja adam bolaýmaly, Allajan diýip, sakgally ýaşuly giräýtse-de, Essammaýkim ýaşuly, eý, tüweleme, sakgal açan görýär. Elliden soň göberen bilen, a, ýaşuly owadan gelişýär, şekala, ýaşuly Mara barýas diýip, arkaýyn ediň. Ýaşlyk bu, eý, bilýän, düşünýän. Sen ýaşuly ýokaryk geçip ýat, Marada tuzursak bolýar, ho. Ukym agyrdyn oglanym Mara barsaň tuzuryň ýatdan çykarama. Takarçaýam bir ýerine geldi o ýaşulyny durşuna arassaladylar diýýärdi ejeňki murtunyň adyny diýip. Şeýtdi ýaşuly Mara geldiň sag bol toýda görşeli diýip. Ýaşuly tuwalediň aýnasyndan görüp bäh bular ejeňki meni ýalňyş tuzurypdyrlar öýdýän men muny ýene sakgallar ejeňki hiç zat ýok diýýärdi. Şäheriň restorany ýaş oglanjyk hem-de ýezdi baçytky gyrgynlap duran-da Zaporožly ýaşuly ýaşuly şäheriň o çetine men inim. Ýaşlar bagtly bolsun anca meniň on dokuzynjy etažda öýdüm tort seýdip barýan-da. Saklaý näme bereýin? Näme berseň beräýin inim şu maşyny kireý edýän. Me ýaşuly diýip peýanda baçitkasyny beräýipdir-de. Işe gidip bar. Eý inim gel az daşyňy alyp gitdi. Ejeňiz peýan açyldy diýýär, zubaçitkaň näme zdaşy bar? Bardoçokdan iki sany gandon berýär diýýär. Birine kakaň dakyn birinem özüň Şähere bir tohum ýaýramadan ejeňizi geýindi. Şepbek bilip ýörüňiz ejeňizi geý. Çagalara-da başyňyzy geýmeli bu. Ýaşuly balnisa barypdyr. Ýaşuly sen geý. Ýaşuly diýipdir göwräňde bäbek bar göwreli diýip. Oho ejeň aýallar gözleýär diýýär. Ana ýaşuly göwräňde bäbek bar. Aýalyna aýdýar sen üstüme çykyp işleýäň ol bäbek maňa geçipdir öýdýär ejeň. Bir aýal maşgala balnisa barypdyr, dutara bäbegim boljak weli görüp barýar, dutaram pratikant eken-dä. Ştäge gelin, Bolup, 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 ştäge gelin. Dutara gajyny çykyp otyrmyň, dermany ýok diýipdir-de. Dutar aýdýar, çaga içiňde ýöräp ýör, gark edip almanyň bilen ejeň. Şu wagtky dutarlar-da. Dutary pisek sorýar, pylany, pylany. Ol asmalyp ýatyr. Pylany nirde, aýak ýoluna gitdi. Pylany nirde? Ýaraman öýüne gitdi diýen bolýar diýen. Kim maşynyň öňüne zyňsa süýji berjek diýipdir-de, dälilere. Bir däli bolanda, sen zyňaňokmy diýipdir-de, men şokolad iýjek ejeň kamada garaşýan diýen bolýar diýen. Sen ony bary göremeli-le indi. Aý sungat diýende hersiniň bir öz bir o sungatlary bar-da, bir wagşyny ýüzüň bardan tutup geläýipdirler-de, ýüzüň manada. Äý dost, keýp oýnatsana diýipdir-de, ejeň özüm oýnap oturanma näde, näme etjegimi bilemok diýip. Bir şäheriň tualetine barypdyr, ýazgy bar diýýär, saga serediň, çepe serediň, ýokaryk serediň, balaý siýde göteril ejeň aýlanyp berme diýip ýazgy bar diýip bolýar. Ýaşuly mal ýatagyna guplap gelýän-de, ýaşuly tualeti näme gutlaňok diýip, guplaňok diýipdir-de, onda nä ejeň alga zatdamy diýip bolýar. Amannazar halypa, Amannazar halypa, Amannazar bärden tejenler çagyrýar-da. Ýaşuly muhatdan-da, ho, Tejende bir kädi uçdy, ullakan gyranam göterilmän döwülip gitdi şu wagt diýipdir-dä. Amannazar aýdýar, Marda bir gazan ýasapdy, uly bulaňa tyň etseň indi gaz taň edýär diýipdir-dä. Şuna ýaşuly sikidiň-eý diýipdir-dä. Amannazar aýdýar, Ä kädiň nä ejeň amyndan aýratjak mundan onuň şeýle. Soňky sapar ýaşuly sen gel-eý diýipdir. Ýaşuly mugatdan bak, o mugatdan bir gyz aldyk bir deşik çykdaý diýipdir-de. Amanazar aýdýar, Tejenden bir gyz aldyk bir häzirem deşibilmän ýörler. Tikip öýdýän ejeňki. Mugadyň oglanlary yzyndan galanok diýip, apparat diýip bilen dikilenme ejeňki. Munyň açanok diýdi. Lomlap aýraýmaly diýdi. Akşam guşulyp geleri. Ah, o ogul balamyz ýerimiz ötüp ötüp gelelim men.